Salam mähriban ýurtdaşlar, salam eziz kärdeşler hoş geldiňiz. Ine şu biraz aralykdan soň ara wagt düşenden soňra ýene-de biz şu halkymyza, watandaşlarymyza konstitusiýany maddama-madda ýetireli diýip şu gün ha ekranda watandaşlar. Hoş geldiňiz hemmäňiz. Sebäbi Türkmenistanda ne telewideniýede, ne metbugatda, ne gazet-žurnallarda ýa başga ýerlerde şu konstitusiýanyň hiç bir halkymyza ýetirilmeýändigini biz kän gezek şansyz belläp geçip gelýäs. Watandaşlarymyza ýetirip gelýäs. Sebäbi Türkmenistanda şu konstitusiýadan şuny öwrenmekden, şuny halkymyza ýetirmekden has uzakda. biziň Türkmenistanyň propagandaçylary. Oňa oňa garşy-da, onuň tersine, ýöne ýalan propagandany ýöretmekde has öňe çykýar. Bulam dünýä jemgyýetçiliginiň dünýä jemgyýetçiligine gaty bir erbet bir täsir ýetirýär. Şoň bilen birlikde halkymyza-da gaty erbet täsiri uly. Näme üçin diýseň, halkymyz hiç bir zadyň eleşdiri, analiz şo zatlardan has uzakda. Ýa-da özüniň hakyny, hukugyny talap etmekdenem has daşda galýar. Şoň üçin biz şu elimiziň ýetdiginden Konstitusiýanyň her bir maddasyny watandaşlarymyza şu ýerden ýetireli diýip, ine watandaşlar ýene ekranda biz. Hoş geldiňiz. Ine şu indi sekizinji maddasy ýalňyşmasam şu ýerden başlarys biz. Şo maddany baş üstüne okap berseňiz Arslan beg ýa Bahar hanym. Sag boluň Aýjahan hanym. Esenlikler ildeşler. Aýjahan hanym telewideniýede halkymyza ýetirilmeýär, köpçülige bilgi paýlaşylmaýar, kanun hukuk diýdiňiz. Dünýä guramalaryna diýip geçdiňiz häzir. Gaty ýerlikli belläp geçdiňiz. Häzir şo maddalaryň üstüne gelýäs. Siziň diýen ýerleriňize. Şoňa laýyk maddalar barda halkymyzda bilgilendirilmeli ýerleri. Onda başlaýyn. Türkmenistanyň Konstitusiýasynyň sekizinji maddasy Türkmenistanda kanunyň hökmürowanlygy bellenendir. Döwlet, onuň ähli edaralary we wezipeli adamlary hukuk hem konstitusion gurluş bilen baglydyr. Türkmenistanyň Konstitusiýasy döwletiň esasy kanunydyr. Onda berkidilen kadalaryň we düzgünleriň göni hereketi bardyr. Konstitusiýa garşy gelýän hukuklaryň we gaýry hukuklaryň namalarynyň ýuridik güýji ýokdur. Kadalaşdyryjy hukuk namalary Kanunda göz öňünde tutulan tertipde döwlet köpçülikleýin habar beriş serişdelerinde çap edilýär ýa-da gaýry usullar bilen hemmeleriň dykgatyna ýetirilýär. Ýaňky belleýän ýeriňiz Aýjahan hanym şu ýerinde. Adamyň we raýatyň hukuklaryna we azatlyklaryna täsir edýän kadalaşdyryjy hukuk namalary hemmeleriň dykgatyna ýetirilmese, Olar kabul edilen pursadyndan hereket etmeýär, etmeýärler. Birinjiden şu ýerde bir namalar diýen bir söz geçedi. Şuňa jynym düşüpmi bilmen hiç gaharym geledi şu sözi okasam bir şeýle bir porruk bir söz ekende şoň ýaly geledi maňa şu söz. Namalary diýen ýeri. Indi Arslan. Ha aýt. Men näme diýjek bolýan bärden şu Türkmenistanda kanun kanunyň hökmürowanlygy bellenendir diýdi. Indi kaýsy watandaşymyz kanun hukugyndan ýa kanundan peýdalanyp gördi? Biziň ýurdumyzda hiç kim kanundan peýdalanyp göräýok biziň watandaşlarymyz. Bir watandaşymyza ýokdur şu ýa kanunyň güýji barlygyndan kanunyň işleýşinden peýdalanyp durmuşynda bir peýda gören ýeri ýa kanunyň işleýän ýerinde gabat gelmedi durmuşynda hiç bir watandaşymyz. Menä şoňa ynamly aýdyp biljekde. Bärde hem bolsa Türkmenistanda kanunyň hökmürowanlygy bellenendir diýdi. Sözel serediň. Ondan soň döwlet, onuň ähli edaralary we wezipeli adamlary hukuk hem konstitusion gurluş bilen baglydyr. Asyla döwlet döwlet diýen häzirki jenaýatkär toparyň özi konstitusion gurluş bilen gelmedi. Onuň içindäki oturan adamlary asla gelmedi kanun hukuk ýa konstitusion gurluş bilen. Hiç hili baglylygy hem ýok. Mene ýakynda bolup geçen mysal Halmyrat aga gürrüň berdi. Bir hepdeniň içinde deputat saýlawyny yglan edipdirler. Ýadyňyza düşen bolsa. Hüýrräkde aýdyp geçdi muny Halmyrat aga. Indi bärde hem bolsa diýer ki, konstitusion gurluş bilen bagly bolsa, konstitusiýada hem Türkmenistanyň deputaty saýlanmaýa, ýagny 60 gün öňünden bellenilip, soň deputat saýlanmaly. Indi edaralarynyňkiniki asla aýdyp oturjak däl. Edaralarynyň hiç käsi bir wezipeli bolsun, wezipesiz bolsun ýa ýarym wezipeli adamlar bolsun, bularam konstitusion gurluş bilen wezipelerine gelen ýok meselem. Mugallymyny alyň ýa polisiýasyny alyň ýa beýleki işgärlerini alyň. Haýsy konstitusion gurluş bilen öz wezipesine geldi? Hiç bir döwletiň edaralarynda ýa-da konstitusion gurluş bilen öz wezipesine gelen adamlar ýok ýurdumyzda. Nähili bir mysal beresim geldi-de. Hemme ýerde wzýatka berediler. Şu adamyň laýyklygy barmy şo wezipeye, ýokmy oňa seredilen ýok. Wzýatkasyny berip işe işe gelip oturylady. A bu taýda hem bolsa döwletiň onuň edaralary wezipeli adamlary konstitusion gurluş bilen baglydyr. Ýalan gepiň kysgasy. Arslan beg men üstüni ýetirip geçeýin-de sen wzýatka diýdiň-de indi para bermek bolýa-da türkmençesi. Gurbanguly Berdimuhamedow Türkmenistanyň başyna gelende olam para berip geldi. Wzýatka berip geldi. Putin getirip goýmadymy ony kim seçdi? Üç aý möhlet bilen Nyýazowyň ýerine boldy. Başga prezident bellenýänçä, şeýle dälmi? Emma bu prezident bellen üç aý möhletden soňam özi ýene-de prezident boldy. Mejlisiň başlygy bolmaly dälmi prezidentlige? O zaman Öwezgeldi Ataýew nirede? Ine mejlisiň başlygydy-da şo. Ony bolsa o ýerden bir wideo görkezen boldular, ony özlerem gurnap bilýän. 2000 2002-nji ýylda gurnadylar özleri. Ýalandan, aý men pokuşeniýe etjek boldy, ýurt agdarjak boldy diýen bolup, şu maňa dur diýer şu adam diýenleriniň hemmesini iň bir göze görnüp Türkmenistany ileri alyp gitjek, ýaşlary ýetişdirjek adamlary hemmesini Owadandepede ýok etdi. Yani şon ýaly özi wzýatka bilen geldi munuň-da, para bilen geldi. Ondan soň Öwezgeldini, Öwezgeldi Ataýewi aýyrdy, Owadandepä atdy. Ondan soň ýene-de prezidentlige özüni saýlatdy halka. Kim saýlady, men-ä gitmedim, saýlawa men gitmedim. Sen gitdiňmi? Aýjahan sen gitdiňmi? Ondan soň näçe ýyl döwran sürdi bi. Ondan soň ogly geldi. Ogluny halk isledimi? Biziň-ä Daşoguz tarapda neme saýlaw bolýa bolýa diýen bir sesi bardy diýdi. Ýöne haçan bolupdyr o saýlaw diýip sorady. Men aýtdym, gitdiňizmi, kimi seçdiňiz diýdim. Onda biziň habarymyz ýok saýlawdan diýdi. O nähili saýlaw bolýa soň? Bu-da aňyrdan nemäň Putiniň buýrugy bilen bolup otyr. Putine-de salgyt gerek. Näçe saňa berjek diýip. Türkmenistanyň baýlygyny berjek diýip. Tarapyndan geldi. Sesim gelýärmi? Hawa, sesiňiz geldi, bir jaň geldi mende size Baharhan. Dowam ediberiň, etmek isleseňiz. Soň indi bunuň ýerine munam ýerine neme getirdi? Munam Putin goýdy. Ogluň ýerine goýjaksyň. Belki-de bir akyllyragy gelse men boş galaryn diýip halkyna gowluk eder-de bular agzybirlenip güýçlenermika ondan aý samsyk. Bu sendenem beter samsyk eken muny goýar diýdi. Ony goýdy. Biz neme görmedik hiç hili. Ýurt daşynda-da oň ýaranjaňlary köp. Bir tabak palawa satylyp, olar gidip o neme ses berip gelendirler. Bäş-alty sanagy. Bularyň hemmesi para bilen bolup otyr. Osoňam näme üçin şu kanunda adam we raýat diýip ýazylan-da, adam kimler, raýatlar kimler? Adam kim? Özümi? O adam watandaşy diýip ýazylyr, hemmäni adam ýerinde goýsa. Bir ýerde adam we raýat diýen. Şeýdip ýazylan ýeri bar-da. Raýata ýetişdirli, bir görseň adama ýetirli. Adam kim, raýat kim? Bu nememi? Iki dollar, iki kurs şeýle dälmi häzir? Prezidentiňem iki sany. Indi halkam ikä bölündimi? Bu tarapy adam, bu tarapy raýat. Şonälak boldumy? Bu kanuny ýazyjy özem bilýärmi? Adam düşünmesin diýip şuny çolaşdyryp-çolaşdyryp ýazypdyr-da, kanuna berkidilýär hökmürowanlyk ýene bir zat, şunuň manysyny sadalaşdyryp ýazmasy gerek halka düşnükli bolar ýaly. Muny ony o ýana çolaşdyryp, muny bu ýana çolaşdyryp, o ýaňyltmaç aýdýardylar bir wagt, işte birje çemçe serçe çorba çorbasy diýip tiz-tiz aýtmalydy-da, şoňa meňzeş bir çalam-çaş edip ýazylan. Siziň goşjagyňyz barmy muň içinde? Ondan soň adamyň ine adamyň we raýatyň diýip çykýar-da ýene öňünden. Höküm hukuklaryna we azatlyklaryna täsir edýän kadalaşdyryjy hukuk namalary. Iň gowusy bäri bir bäş keleme söz aýdar boldy diýip ýazamaly eken-da, nama tagma diýip oturandan. Hemmeleri dykgatyna ýetirilmese, olar kabul edilen pursadyndan hereket etmeýärler diýip. Hä, onda bu kanun näme üçin kanun barada işläňizak? Näme üçin kanun ýerine ýetirilenak? Ine, polisiýa gidýänsoň urýandyr, işgenje edýär-de. Hä? O zaman näme üçin kanun kanunda barmy şu adamy urmaly diýip? Türmä atyňyz her haýsy şu türmeden bara çykar şu erkek adamlary. Hemmesiniň bir böwregi ýokdur. Zaýa bir böwregi. Indi şony şeý diýseň aýdar, hä? Bu kanun halkyň nemesine dykgadyna ýetirilmedi, açyklanyp aýdylmady. Ýetirilmese kabul edilen bolmaýar diýýär-de. Edilen pursatyndan hereket etmeýär diýýär. Şoň üçin hem halkyň nemesine dykgadyna ýetirilmedi, kanun barada hiç hili halka halka kelam agyz söz aýdylmady. Şoň üçin hem biz kanun ullanmadyk. Öz kellämize görä ullandyk. Polisiýa çagyrýas, islesek urýas, islesek toka tutarys, islesek biz erkegem bolsa arkasyna aýlap süýşe sokarys ýa-da gyz çagasyny getireris biz oň öňünde şu atasynyň öňünde ýa-da agasynyň öňünde şu gyz çagasyny zorlajak diýip ýalaňaçlarys şeýdibem boýun aldyryp bilýäs bizde kanun şeýdip işleýär halka ýetirilmänsoň biz özümizçe şeýdip işledýäs diýjekmikalar. Muny ýazylyşyna görende şol ýaly halkyň raýatlaryň adamyň we raýatyň diýip nemesi ýetirilmänden soň diýip ol hereket etmeýär diýýär da pursatynda hereket kabul edilen pursatynda hereket etmeýär diýýär onda hiç hereket etmeýär bi Türkmenistanyň bu bu ýagdaýlary mysal üçin saňa mellek berýändir mellegiň gelip eliňden alýar Men köp gördüm şeýdip aglap ýören aýallary köp gördüm. El jaý salýar, kaşaň-kaşaň saraý ýaly edip, gowy edip jaý salýar, iýmän, içmän, çaý-çörek iýip oturyp, ondan soň jaý bitdi, içine girjek diýen wagtynda, ussadan açaryny alan wagtynda jaýyna getirip, muny ýykmaly bu ýerden ýol geçýär, o geçýär, bu geçýär diýip, şol ýalak edýärler. Onda hä bular kanuny şeýdip işledýän ekende özlerine. Şoň üçin hem halka kanuny bir görkezmeýärler. Oka mekdepde okan döwründen näme üçin kanundan sapak geçmeýärler? Hukuk hukuk diýip bir neme bardy bir wagt. Ana hany hukuk nemesi barmy bularda? Hukukdan egzamin alarsyň, hukukdan bir Ine hepdäniň bir güni, iki güni diýersiň, hukuk näme diýip, predmeti diýemi näme? Ana şol ýaly zat bolar. Ýog-a häzir şo zatlar. Bardym geldim, sadaka gidip gelýärler diňe aýakgap, ýaşyl köýnek, kellesine taýha, masraf, ýöne o ýaşyl köýnegiň içindäki janly nemeleriň, bendelleriň. Bilýän, öwrenýän zatlary ýok. Üstüne goşjagyňyz barmy? Aýtjagyňyz hanym. Do ýerlikli gaty dogry belläp geçdiňiz Bahar hanym. Aýdyşyňyz ýaly, adam we raýat ikiye bölükli duran. Käbir ýerinde, käbir maddalarda adam diýen ýeri, ýagny daşary ýurtdan geleni göz öňünde tutulyp ýazyldy diýen manysyna gelerdi. Ine muň ýaly Konstitusiýanyň ýaňky maddalarynyň içinde-de okaýan wagtyň edil aýdyşyňyz ýaly ýurduň içindäki adamlar ikiye bölünip ýazylany göz görte mälim bolup duranda men ýaňky galan ýerimden biraz dowam edeýin-de. Ýaňky Türkmenistanyň Konstitusiýasy döwletiň esasy kanunydyr. Ine şu ýerde duruşyna ýalan. Türkmenistanda konstitusiýa ýa-da döwletiň esasy kanuny däldir. Esasy kanunlar o Gurbanguly hem däldir. Onuň arkasynda sahnanyň arkasyndakiler esasy kanuny şolar ýazady, şolaryň buýrugy we şolaryň diktaturasynda. Şeýle diýip aýtmak isledim. Ondan soň onda berkidilen kadalaryň we düzgünleriň göni hereketi bardyr diýdi. Gelelim onda konstitusiýada berkidilen ýa kadalaryň ýa düzgünleriň göni hereketi bar bolsa, ýa aýry başga alynmaz diýen bir maddada şu sözi geçdikde näme üçin ýa türkmen halky ýurt daşynda ýa ýurduň içinde aýry baş galdyrylyp oturan? Aýry sen bir ýerde aýry baş galdyrmaz diýip geçen ýeriň bar konstitusiýada. O ýadyňyzda bolsa habara hem çykypdy. Sekiz çagalymy, bäş çagaly bir enäni Çärjewden öýsüz goýup, çagalary bilen daşa çykaryp zyňjak boldular. Ýadyňyza düşse, habara hem çykypdy şo. Ýani şo şo zenan çagalary bilen aýry baş galdyrylyp oturdy. A bu taýda hem bolsa geledi ýaňky göni hereketi bar dedi nimeniň konstitusiýadaky berkidilen berkidilen düzgünleriň. Garaz muňa şonuň ýalyrak mysal. Konstitusiýa garşy gelýän kanunlaryň we gaýry hukuk namalaryň ýuridik güýji ýokdur diýdi. Ine şu taýda ýurtdaşlar hani ýurduň içinde myş-myşdan çykan kanunlar bardyr ýa düzgünler bardyr. Ine şularyň hiç hili ýa ýuridik güýji ýok. Meselem, muňa gara maşyny alalym. Bir ýerde çykyp aýdyldymy Türkmenistanda gara maşyn sürmek gadagançylyk edildi diýip ýaňky Watan satan habarlarynda giňişleýin aýdyldymy? Hemme halkyň dykgatyna ýetirildimi? Ýani publiçnyý ýaňky publikasiýa etdilermi bular? Halka ýetirdilermi? Ýok, diýmek, ene şonuň ýaly kanunlaryň ýuridik güýji ýokdur. E, gara maşyn sürüp otyrsyň sen diýip sen para aljak bolar, e, ýa ştraf ýazjak bolar, protokol ýazjak bolar. Göni agzynyň üstüne urup goýarma, ýa hakyňyz bar diýdigi geledi şu manyda. Şu şu bendi, şu taý konstitusiýanyň. E, şoňa meňzeşlerem, ýani kulakdan gelen kanunlar e, hemmesi, ýa ýuridik güýji ýokdur. Şonuň üçin halkymyz siz hakly bolarsyz şu myş-myşdaky kanunlara. Ondan soň kadalaşdyryjy hukuk namalary kanunda göz öňünde tutulan tertipde döwlet köpçülikleýin habar beriş serişdelerinde çap edilýärdi, serediň, ýa-da gaýry usullar bilen hemmeleriň dykgatyna ýetirilýärdi. Ine ýaňky aýdatan ýeriňiz Aýjahan hanym, başda bu aýdyp geçen ýeriňiz. Ine şu ýerine men Arslan şu ýerine menem ýaňky ýalan eken ýalandygyny aýtjak boldum-da şu ýerde. Hany onda habar beriş serişdelerinde halka ýetirilýän bolsa, onda halkymyz bu konstitusiýany bilen bolanda beýlip üstüne polisem ýa-da beýleki özüni hukukçy diýip ýören mahamalaram basgyn edip bilmezdi. Sebäbi ine şu ýerde ýalandygyny görkezip dur-da. Ýalandygyny özleri şu ýerde-de görkezip dur. Sebäbi habar beriş serişdelerinde berlen bolanda bütin Süýdemmäni ýalan hem gelipdir bu. Ýalandygyny göni aýdyp dur. Hawa. Öňünde tutulan tejribe köpçülikleýin. Ýetirilen bolanda kanuny. Biz Hawa, baş üstüne Bahar hanym. Eme mekdepde okadyk. Ha, mekdepde okan döwrümizde biz kanun diýen zat görmedik hiç. Bir mugallymyň gelip-de kanun diýip näme zat biz bilmeýärdik, konstitusiýa, kanun o zatlar hiç bize öwredilmedi. Ine neme da biz soýuz döwründe-de okadyk-da. Garaşsyzlyk diýdik-de biz indi kagyz ýüzünde garaşsyzlyk. Biziň hemme zadymyz ýalan. Garaşsyzlygymyzam ýalan, kanunymyzam ýalan, hemme zadymyz ýalan. Mekdepde şuny hemme okuwçylara sagat indi dördünji klasdan başlap şuny okadyp başlasa-da hemme kişi bilmeli şuny. Ýöne biz hiç zat göremzok. Men-ä okamadym. Aýjahanam okan däldir şony. Mekdepde bolmasa, okutmasalar başgalar nirden okasyn? Bahar hanym, bir minut sözüňizi Bahar hanym, bir minut sözüňizi bölýin-de, şu mekdepde diýen ýeriňizde gowy ýadyma düşdi. Ýaňky hukuk sapagy diýip bir sapak bardy, tamammy, bizerde. Soň iň sada ýaňky sözi geçmeýän mugallym şo sapagy alyp baratdy biziň mekdepde diýen şeý diýeýin. Hakykatdan hem şonuň ýalydy. Ýaňky mugallym nähili diýsem, obşim hukuk sapagy gelse çagalar begenýärdi. Nämä begenýärdi okuwçylar? Aý bu sapakda oturmasaňam bolar diýip serediň. Aslynda iň önemli wajyp şu sapak eken hukuk. Şuňa ýörite gowşak ýaňky slabo mugallymlary goýuldy. A agzy başyny iýip ýatan biabraý mugallymlar bardy. Başga bir zatlarda ders berip ýörediler şolar. Indi şo ýer şonuň ýaly ýerlere bir e, sert bir hili bir ony ýaly mugallym Sen bar-a beýle men okudaýyn diýen mugallymlary ony ýaly ýere goýmaýarlar. Sebäbi beýle bir o çagalar ine şu konstitusiýasyny siz şuny bilmeli. Bu gerek bolýar hemme ýerde-de diýip aýtsa, düşündirse çagalar üns berip okyar ahyry. Ol mugallym betem bolsa bar-a agzynyň suwuny akdyryp oturmaly bolýar. Ýa näme üçin çagalar bilmesin. Okatma diýeda, diňe oýnat, eline plastilin ber, jäjek bejersin, maýmyn bejersin, geçi bejersin şeýdip otursynlar. Ýöne sakyn muny okatmaly däl. Ol ýokardan bilim ministrliginden başlanýar bu zatlar bara. Türkmenistany şeýdip çökerdilýär. Halky şeýdip mallaşdyrýar, şeýdip jahyllaşdyrýar. Çaga wagtyndan. Ýörite. Bular bar ma mafiýa. Mafiýa bular bar hiç hili ministrem däl bular. Jenaýatçy terror topary ady üstünde adyny haka halallap alyp otyr bular bar. Menem bara bara diýip. Beh, goşjagyňyz barmy? Adamyň we raýatyň diýýär. Ine şu osaň gaharyň gelýär. Gowy men ýaňky biraz goşaýyn-da mümkin bolsa bagyşlaň neme. Ýenem ýaňky aýdan gowşak mugallym diýenim ýene mugallymym diňläp oturan bolsa gile etmesin mugallymym-da. Hakykatdan hem şonuň ýaly geçdi biziň ýaşlygymyz. Soň niresinde galdym men? Hä ýaňky köpçülik köpçülige näme? Döwlet köpçülikleýin habar beriş serişdeleri. Bizlerde köpçülikleýin habar beriş serişdeleri-de bir ýedi kanal bar. Olaryň hemmesinde şo bir zat aýdylady, o hem watan satan habardyr. Şonda bir ýalandan bir o bu boldy diýip geçen ýaly edip bildiriş eden bolýarlar. Bu taýyn hem bir neme aýdyp geçelim. Emma bu halka düşündiriler ýaly, halk aňar ýaly, ýaňky aýdyşyňyz ýaly Bahar hanym belläp geçişiňiz ýaly çagalykdan bu hukuklara zatlar öwredilip gelinen bolsa, ýagny çalaja bir üýtgeşme bolanda halkymyz düşünerdi. Soňam çap edilýärdi diýseňiz, gazet žurnallarynda hem hemmeli ýalandan çap edilendir. Emma gazet žurnal okamaýa halkymyzyň wagty barmy ýa puly barmy? Başga aladasy pul tapmak da biziň soň. Nirden gazet okasyn o pahyrjyk halkymyz biziň. Ýa-da gaýry usullar bilen hemmeleriň dykgatyna ýetirilýär. Ine şu gaýry usullar bilen diýen ýerine men düşünip bilemok. Nähili gaýry usullary näme bolady? Myş-myş kontoryny açjak bolup bular. Gaýry usullary diýen ýerine hiç Arslan beg. aklym ýetmedi. Mhm. Arslan beg şo bara sen düşünmesin diýip şeýdip ýazylanda gaýry menkul diýer, aýry başgalanmaz diýer. Şoň üçin bular bara o bir eliňe bir halta alarsyň ýolda süýräk gidersiň şony göterip gitseň gowy bolara. Şony süýräk şonuň ýaly gyzyp süýräpdirler muny. Süýräp gaýry meşgul ýene bir zat. Ýa bular ýalagam bir düşünmesin diýip edilýär o zatlary. Diňe okap okap geçsinler gyssaga düşen wagtynda-da ine Bahar Arslan dagy öňä Tuwçe hanym bardy. Ol okaýardy. Hä bu bular okap başlady diýip menem bir okaýyn diýip bir jyrtyk eşegi münüp çapdyryp atyň gapdalyndan eşek çapýar. Şony ýalag edýärler-de. Siz başladyňyz eýýäm TikTokda şony okan bolup, goýan bolup, onam bulaşyk bulaşyk edip, ondan soň indi biz okap otyrys, ýene-de nemäni okan bolşup, şeýden bolup, sebäp düşünmesin içinden. Men mana şuny do sekizinjini okadym ýaňy, dogrymy aýtsam, Arslan sen hem okadyň hem aýry-aýry düşündirdiň-ä, oşon biraz kelläm çakdy. Düşünem-a bu näme diýip ýazylan diýdim. Bir hökmürowan diýe, ýene bir zat diýe, bu patyşalykdan bize düşündirip otyrmy? Äý men soň patyşa boljak şu wagtdan alşyň diýip edýän bolamasynlar-ow muny. Bir türkmen ýazan akda şuny, hakyky. Ýa, edil özi, edil özi. Neme Bahar hanym, ýaňy ine Aslan Kärdeş neme diýdi-da? Habar beriş serişdelerinde köpçülige, halk köpçüligine giňişleýin ýetirilýär diýip aýtdy-da. Onda habar beriş serişdeleri telewiziýa, telewizor açsaňam, gazet-žurnallary seretseňem diňe Arkadag, diňe Arkadaga şöhrat, Arkadag. Oň üçin Türkmenistanda türkmen telewideniýesine seredýän adam barmy ýa-da Türkmenistanda gazet okaýan, žurnal okaýan bir watandaşy gördükmi? Hiçem görmedik. Ýok. Öz islegi boýunça şu bärdene gidip gazet žurnallary satyn alyp her gün bolup duran habarlardan tanyş bolmak üçin gidip gazet žurnal alyp gelýärler-de. Ýöne biziň Türkmenistanda ýaňky aýdyşym ýaly şol öňem bir nemeçi şorta söz aýdýan neme halkyň öňüne çykyp ýören biri aýdypdyr diýýär-de şu ýaňky ütügi soksaňam neme diýip duran arkadag diýermikä diýip gorkýas diýip. Edil şoň ýaly Türkmenistanyň habar beriş serişdeleriniň hemmesinde şu ýaňky şu arkadag diňe arkadaga şöhrat başga hiç zadam görünmez bize. Şony goşaýyn diýdim. Hakykatdan hem gazetiň gazetiň hem bir bir men gazetem e, öňünden çykan wagty gazete syn etseň hem hemme ýerinde şu arkadagdyr ýa şolaryň suratydyr ha. Hawa. Arslan beg aeroporta gitdik biz bara. Men ýörite gördüm, hemmesi kassalary gördüm. Hiç haýsyna prezidentiniň suraty ýok. Bizde zooparkdan gaçan maýmyn ýaly bolup Serdaryň Serdaryň su öňe Gurbangulyň suraty durdy. Indem Serdaryň suraty dur-a. Zoopark men aýdym baý bu diýdim ýigrenen näme diýip ýylanyň ýigreneni narpyz o-da hindiň agzynda gögerer diýip buny diýdim Türkmenistanda wagtymyz ýigrenýärdik bärde-de aeroportda bu dur diýdik-de başga ozal aýlanyp gördüm hemmesini Azerbaýjany gördüm hiç haýsynda ýokdur portret. Ine Türkmenistanyň içinde-de haýsy edaraň öňüni görseň hop Haramguly. Indi indem Serdar. Ýöne şulaň nirä barsaň surat Nyýazowyň wagtynda bizar bolduk. O ýöresek asfaltyň ýüzüne-de şoň suratyny çekermikalar diýip gorkýardyk. Birem edaraň ady ýazylmaýardy. Türkmenbaşy ýene bir zat şu şony öwüp ýazyp aý Saparmyrat Ataýewiç Nyýazowyň yzyndanam portreti durýar şu ýerde. Ýa hemme zatda o nemäň aýdany. Başdan sözüňizi böldüm. E, ýaňky surat diýeniňizde bir mysal getirip, mysal getirmek istedim, serediň. Ha şu gidişimizde gitse ýene bir 5 ýyl ýa 10 ýyl. E, hani köneden gelen bir dep dessurlar barda. Ýaşlar durmuş guran wagty çymyldyrynda ýürek iýendirler, şeker çaý içedirendirler. Soň şo taýda şoňa derek neme derler, neme? Çaý kitaby okaňlar diýip kanun çykararlar. Ýa çymyldyryňyzda hem şu suratyny asyp goýuň diýip hem şuň ýaly hem kanun çykardyk diýip myş-myş ýaýradadylar. Halkam muňa garşy çykarmasa, hä halk kabullandy diýdiler daňy. Halky şeýtdirip şonuň ýaly bir horruk zatlara kabullandyryp kanun edip berip goýberýärler. Bu gidişde şo boldy. Arslan hakyky Arslan beg sen ýene 5 ýyldan o sen çymyldyrygy aýtdyň-a olam olam dogry ýöne aglama güni bolar. Ene Kuzeý Koreýadamy şoň ene-atasynyň ölen gününde ýörite aglamaly diýer-ä. Bizem bar äli Nyýazowyň eýpi häzirki çöp düýbiň neme Gurbangulyň. Gurban şoň äli E Gurbanguly ýene bir zat şolar-da garaz jenaýatçy terror topary. Ana şolaryň häli enesiniň atasynyň nemesinde hemme köçä çykyp heý-waý dogan näme üçin meni taşlap gitdiňiz siz biziň enemizdiňiz atamyzdyňyz diýip öz eneň ataňy ýatlama ýöne şony aglap özüňi ýere urup aglada diýse onam eder häli saçyňy başyňy ýolup çyndan saçyňdan tutup ýere özüňi urup aglamaly diýip, al o günem bellärdiler. Bu gidişinde şoňa meňzeýär. O eje, dädesi gahryman boldy, ýene bir zat, ýene bir zat boldy. Bu ýerde-de indi iki näme dollar iki kurs, adamam iki hilli boldy. Birinji sort un, ikinji sort un diýen ýaly adamlaram birinji, ikinji sort boldy. Adam we raýat diýe. Bu şu şuny ýazan wagtynda ýurist nirde? Ýa bular ýa-da Piýan bolup ýazan bolmaly-da. Ýazyberseň-ä diýip, biri gelip adam diýendir, ikinjisem raýat diýendir. Şeýdip ýazylan bolmaly. Ýogsa Türkiýede eşitdiňizmi şu adam näme adam ýa bularda raýat diýenem ýok. Olar ýaly zat ýok-a. Hemmesinde bir türk watandaşy. Neme-de ne bulaň prezidentiniňem türk watandaşy. Şu öýdäki oturan jahil bar, o da türk watandaşy. Hemmesi bir bir tipden gidýär-de. Ya bizde iki sort hemme zat. Nemäni mallar, bunu bar ýazan mallar nähili ýazdy. Ýa halkam bar düşünmesin diýip, olam çoram edip o Nemäni ýüpek nemäni sapagy orap orap durup çözübilmän oturyň edil şony ýalak edipdir. Ne halk düşünmesin diýip edýär bu zatlary. Halk kanundan kanuny bilmesin bir okap görsün-de düşünmesin-de çalam çaş bolup otursyn ondan soň baý bo diýip beýle zyňyp gitsin diýip ýörite ýörite edilýär bu zatlar. Hawa. Şunuň indi soňkusyny Bagyşlaň sesiňiz gelmän galana men bitirdiňiz diýip düşündim Bahar hanym. Bagyşlaň. Ha ýok men men dymdym-da. Indi şuny aýtjak bolýanym ine şu ýerde-de nam hukuk namalary hemmeleriň dykgadyna ýetirilmese Olar kabul edilen pursadyndan hereket edip bilmez. Ýa sen kanuny ýazan wagtyň halkyň dykgadyna ýetirmediňmi? Hemme ara alyp maslahatlaşylmaýarmy bular ýuristler bolup ara alyp maslahatlaşyp buny näçe gezek elekden geçirip anyklap soňam telewizorda çykyş edip kitaplarda bu hukuk kitaba-da ýerleşdirip mundan tema geçersiň halka öwredersiň Ony ýaly zat etmelidir. Eger-de halkyň neme dykgadyna ýetirilmese, o o pursatdan herekete geçmeýär diýýär. Ha, halka aýdamyzak, şoň üçin hem neme bu kanun işlemeýär. Şo neme bilen kesgitläpdirler-de, çalam şanjy. Garşy garşy şuny başga dokuzynja geç, ýogsa men gaharym gelip otyr şuňa bar-a. Hiç düşnüksiz düşnüksiz bir zat ýazyp çolaşdyryp muňa bara ýaman şu sekizinji maddany öňüne goýup bara saçyňdan tutup urmaly da muňa bu näme diýip ýazylan bu ýerde diýip. Piýan bolup ýazan bolmalylar-da aňry ujy bir kagyzyň ýüzüne bir çyrşaşdyr halk nä baý bu barsam raýat olar raýat diýenine tepki beren akdylar bize gaýtawul bermedi hiç zat diýmedi raýat diýseňem bolýa diýip otyr eý sygyr diýseňem bolýa diýip otyr polisiýa işgärleri daşary çykyp gidip barýan wagtynda bir zat ýadyndan çykar aýtmak, başlygy oňa bar, Eý, ejeň pylan edeýin diýip gygyrýar-a, hä diýip yzyna aýlanyp barýar, sen meň ejeme sökdüň diýmeýär-ä. Ine halky bu ýagdaýa getirdi. Ozal bilýän zatlary barmy, ýaz-da kanun bolsun-da dursun o ýerde diýendir. Birem içinde düzgün edip ýazylan ýerleri bar-a, halk özgür. Öz ýerleri hemme zadyna häkimdir diýen ýerlerem daşary ýurtdan gelenler okan wagtynda gowja zadam bolsun diýlen bolmalyda. Halky ä halky äsgerle äsgerenoklar. Ine halkyma men ýüzlenýän. Halk biz halk bizi äsgerenoklar. Şoň üçin hem biz özümize gelmemiz lazym. Hawa. Geçeyim dokuza? Kän nerişdetdiňiz Bahar hanym nerişdetmeň. Bular bir gün halkymyz haklaşar bular bilen. Dokuzynjy madda. Türkmenistan dünýä bileleşiginiň doly hukukly subýekti bolup, daşary syýasatynda hemişelik bitaraplyk, beýleki ýurtlaryň içerki işlerine gatyşmazlyk, güýç ulanmakdan we harby bileleşiklere hem birleşmelere gatnaşmakdan ýüz döndermek, sebitiň ýurtlary we we dünýäniň ähli döwletleri bilen parahatçylykly, dostlukly we özara bähbitli gatnaşyklaryň ösmegine ýardam etmek ýörelgelerine eýerýär. Türkmenistanyň halkara hukugynyň umumy ykrar edilen kadalarynyň ileri tutulmagyny ykrar edýär diýdi. Bu taýda hem şunakarak bir madda bar. Türkmenistan dünýä bileleşiginiň doly hukukly subýekti bolup diýdi. Doly hukukly subýekti bolsa Türkmenistan näme üçin ýaňky rezolýusiýalar kabul edilen rezolýusiýalar bardyr ýa ýaňky ikinji dünýä urşundan soň alnan insan haklary, hukuklary bardyr. Bu zatlar näme üçin Türkmenistanda doly amala aşyrylan ýok? Ýaňky dünýä bileleşiginiň doly hukukly subýekti bolup duran ýerinde ýazypsylaram muny. Daşary syýasatda hemişelik bitaraplyk, ony ony bil dogulmadyk çagalaram biler ýaly boldy bu bitaraplygyň ýaňky. Gije-gündiz bitaraplyk diýip öwe-öwe-de. Indi beýleki ýurtlaryň içerki işlerine işlerine gatyşmazlyk. Mene şu şu taýyna gatyşyp oturan diýip diýesim geledi. Näme üçin diýseňiz, Türkmenistanyň bir millionmy, iki millionmy bilmedim näçe million halkyny Türkiýe gysyp çykaryp Türkiýä sokdular-da. Bu Türkiýäniň ekonomikasy dedi, ýenem bir zat diýdi. Bularyň gaty kän ýaňky halkynyň durmuş taýdan ýa iş ýerlerini elinden alyp, şonuň ýaly içerki işlerine gatyşyp oturan bu taýda. Ol az zat däl bu bir million san. Mene şu taýda şony makul gördüm şu, şu mysaly bermeye. Insan güýç ulanmakdan güýç kime ulanasan sen? E, sana güýç ulanyp ýörüpdiler hemme ýerde. Harby bileleşiklere hem birleşmelere gatnaşmakdan e, ýüz döndermek. Nädip bu titrep duran e, harbylar bar. Ady harby onuň. Ýaňky haýsy ýurduň harbysy özüne hormat goýan harbysy Türkmenistan harbysy bilen bir iş ededi. Ýa birleşmelere e, gatnaşady. Özüne hormat goýan beýleki döwletleriň bir, bir beýleki döwletleriň harbylary Türkmenistan harbylary bilen hiç birleşme ýa gatnaşma e, hiç haýsy gatnaşmady. Muny öňünden özlerine böwe durupdylar da döndermek diýip. Näme diýjekdiňiz Bahar hanym? Hemişelik bitaraplyk, hä, beýleki ýurtlaryň işlerine gatnaşmazlyk, güýç ullanmakdan we harby bileleşikden, e, yşygym pes bolansoň kän görnenakda, şonda neme diýen, hä, neme başga bir döwletiň e, güýç ullanmaly däl diýemi, şeý diýipdir dämi? Başga döwletlere, mysal üçin, Owganystana, Eýrana dagy güýç ullanmaly däl diýipdir dämi bitaraplyk? Hawa, ýaňky şonuň ýaly harby nemelerine gatnaşmaýar, ýaňky uruş, dawa, jenjellere gatnaşmaýar diýdi. Arslan beg, bu haýwan bar-a, sen öz ýurduňy gora bileň aga. Sen öz granisaňa güýjüň ýetenak. Aňyrdan Owganystandan Talyban esgeri äsgerýemi dogry gelip çykaý diýseň, özüň harbylaryň başyna esasy ýerinde eýe bolup orslar otyr-a. Russiýaň esgerleri bar-a Türkmenistanyň içinde. Olam näme diýýär, ýalan gepleýär. Hä, birem. Ýalan gepleýär. Bizi Russiýa biziň topragymyzy gorap otyr diýýär-de. Russiýa başga ýerden goraýamyşyn. Russiýa bara başga bir döwletlerden, Talibandan, ýene bir zatdan bizi goran aga. Turbalary bizden goraýar. Türkmenistanyň öz ýerinden çykan baýlygy bar, gazydyr, nebitidir. Indi güneşiň zadyny aýtmaýyn-da, häzirlikçe gazyňy eliňden alyp otyr. Şoňa halk dokunmasyn diýýär. Meniň topragymdan gaz çykýar, ýöne men oňa dokunmaly däl, elimi degirmeli däl, bu meňki diýmeli däl. Menden goraýar. Ol başga başga birine güýç ullanar ýaly ýagdaýy barmy? Daşardan güýç gelip Türkmenistany sömürip otyr, halkyň yrsgyny agzyndan kakyp alyp, halka palçykly palçykly ýollarda süýrenişip ýörler. Mekdepde bilim ýok, doktor keselläp barsaň doktor seni halas edip bilenak. Polisiýalaryňda san ýok, polisiýalaryňam aýlygy az. Ýa näme üçin? Polisiýalara aýlygy az berse, halky halky talamak bilen bolýa-da. Bu halk bilen polisiýalar ikisi biri-birini iýsinler diýýär. Şoň bilen oraşsyn gezsinler, meşgul bolup gezsinler. Biz bir ýandan turba bilen gazy Russiýa akdyryp oturaly, talap otyrys halkyň hakyny. Bular ony düşünmesin, akyly ýetmesin. Bular öz-özleri şeýdip bulaşyk etsin diýip ýörite edilen nemeler. Ha, neme daşary ýurda güýç ullanma diýip. E sen öz ýurduňy bir gora, sen güýjüň barmy? Taliban arkaýyn geçip gelip otyr. Taliban Türkmenistandan unuňy indem bara birinji sort gerek däl, bulan gara bolýa maňa diňe wiş sort un ber diýipdir. Munam Owganystandan eşidip otyrys. Bu unuňy ugratma bize diýipdir, diňe wiş sort ber diýipdir. Ine şekeriň, gandyň, hemme zadyň gidip otyr olara. Odanam gök mata bar-a, ana şony topdan-topdan berip otyr. Şo aýallar şondan geýmelimiş-da. O ýüzüne çarşaf ýapýar-a bir ýerine deşik gözüne deşik goýup. Ana şon ýaly hemme zady berip otyr daşary ýurda bu hiç hili daşary ýurduň işini daşary ýurda güýç ullanmaly däl ýene bir zat. Ýok hiç kime hiç kime bulara-da ullanmaýar güýç bularam hiç kime ullanmaýar diňe elindäkini berip agzynyň suwuny akdyryp otyr halkam samsyk ýerine goýup otyrda. Halkam bilenak polisiýa-da bilenak şony eý polisiýalar siziň aýlygyňyz näme üçin az? Halky çürkesin. Şondan bir 5 manat alsa, aý şu gün-ä jübime 5 manat girdi diýip begensin. Ine gaýylar bardyr, ýolda durýandyr, agajyň nemesinde bukulyp, üstüni möjek basdyryp, garynja basdyryp durandyrlar. Neme etjek bolup, bir gatyrak maşyn sürüp gelse şundan 5 manat goparaýyn diýip. Ine şeýdip oraşyp, bulaşyk etsinler diýip. Ýogsa näme üçin Türkmenistanyň o baýlygy bilen bir 1000 dollar, 1000 ýarym dollar aýlyk alybilmeýär. Neme diýdi, Şwesiýada diýdimi? 7000 ewro alýar diýdi aýlyk. Näme üçin biziň halkymyz 7000 dollar alybilmeýär aýlyk? Hä? Sebäbi elindäki barja o ýerden çykyp duran gazyňy 52 trillionyň üstünde otyrys. Neme Sapar aga sesli kitap ýazyp otyr-a, çykyşynda-da aýdyn şony. Halmyrat aga aýda-aýda agzyna tüý çykdy, halka şony düşündir. 52 trillionyň üstünde otyrys, Türkiýä gelip 500 dollar üçin hyzmatçylyk edip ýörsüň, diýersiňiz diýer-ä. Halka oýanyň diýip aýdýar. Ne biz şon ýaly biz bir-birimize düşürip gidip otyr-da, nemede doktorlarymyz hem näme üçin hassalary bejerip bilmeýär, kesel bolup baranlary aýlygy az. Eý maňa näme diýede bolsa bolsun bir witamin uraýyn, gowulansa gowulanar, gowulanmasa ölsün diýe. Men bu jagada aýlyk bilen diýede. Näme üçin biziň doktorlarymyz 6000, 7000 dollar aýlyk alybilmeýär? A mugallymlar näme üçin alyp bilmeýär? Ine. Näme diýe? Oýdakini iýerler beýige syçarlar diýer-ä, şü, neme diýer, ajy äjit-mäjit diýerler, biri-birini iýerler diýen zaman gelýär diýip garrylar şeý diýerdi-de, men aýdýan äjit-mäjit diýende bir tüýli-tüýli bir zat gelip bizi iýemika diýip gorkýardym-da. Şu äjit-mäjit eken şu häzirki bolup duran wagtymyz. Bir halk biri-birini iýsin, bizem turbadan nemedi sömürip oturaly diýýär. Söz geljegi saňa geçireýin, düşündirip, düşündirip aýdaýyn diýip, ýama kän gepläp goýberdim. Ýok, ýok, dogry, dogry, Bahar hanym. Hemmesi hem ýerlikli we dogry zatlar aýdyp geçdiňiz sen. Bugün şu ýerde bir bir iki-üç sanysyna düzeliş etmek isledim. Aýdan ýerleriňiziň hem üstüni doldurmak isledim. Serediň. Ýaňky Türkmenistan içinde orus bizi goraýar diýip, ýaňky propaganda ediledi. Şo ýerini aýdyp geçdiňizde. Bu propaganda bar elbetde Türkmenistan içinde. Şu taýda oturyp düşünseň, ýaňky bir döwletiň gurluşy ýa döwlet adamy bizi orus goraýar diýmegiň özi bu aşaklyk bu. Gürhan sen döwlet dälmi? Sende akylmy ýok, nämäň ýok, kemmi sen? Bu aşaklyk bu bu taýy, bileňizmi? Hany başga birisine bir döwlet özüni goratdyrby diýip bir propagandasyny ýaýratmak bu gönüden göni jenaýat. Bunu şu propaganda edutan adamy eger döwlet bar bolsa göni äkidip basmaly. Sen näme diýip otyrsyň? Sen sen watan dönügi diýip şoňa aýtmaly ilki bilen. Ýurdy ýamanly oturan sen sen diýip şoňa aýtmaly. Orus bizi goratan diýen adama ene şu tagmalar basylmaly. Sen döwlete dil ýetirip sen ýurdy ýamanly otsan diýip. Aslynda ene şu dogrusy şu. Ýurdy ýamanlaýan şuňa giredi. Orus bizi goraýar diýen adamy eltip türmeye basmak. Ene bu dogrusydyr. Soň Hiç kim güýç ulanany ýok diýdiňiz şu taýda ýok hemme kimem güýç ulanypdan Türkmenistana. Güýji ýetse hem sözi bilen gorkuzybam elinden baýlygyny alypdylar o samsyklaryň. Güýç güýç ulanmaýa hem gerek däl sözi bilen gorkuzyp elinden puluny alyp otyrlar Türkmenistandaky samsyklaryň. Soň 7000 dollar aýlyk diýip geçdiňiz Bahar hanym. Dogry ösen ýurtlarda alyp otyrlar o puly. Emma men şu taýda şeýle görýän. Ilki bilen halkymyz mynasyp dälmi 7000 dollar almaya aýlyk? Elbetde mynasyp. Emma bu mynasyplygyny özleri subut etmedi biziň halkymyz. Halkymyz isleýän ýok. Yani içinden isleýärler. Emma daşyna çykaryp bilen ýok halkymyz. Yani bu taý biziň halkymyzyň öz ýalňyşy. Ýa şu 7000 dollar aýlyk alardak ýagdaýa getiriljek halaty boljak bolup men tez Türkmenistan bolup Şuňa halkymyz goşant goşany ýok. Gaýtam gidip ýaňky belläp geçişiňiz Elbahar hanym başga ýurtda musur ýükleme ýükläp ýöreniň mertebesini kemsidip, ony ýerlikli ýa dogry hasaplaýarlar. Ýani halkymyz özüniň 7000 dollar aýlyk almaýa mynasyplygyny subut edeni ýok. Halk isleýän ýok Sapar aganyň sözi bilen aýtsak. Halk islemeli muny. Biz 7000 dollar aýlyk aljak biz näme üçin alyp bilmeýäs öz ýurdumyzda diýip. Näme üçin biz bir ýetimçe bolmaly diýip. Bu taýyn men şoň ýalyrak bir neme goşmak isledim. Eee, goşmagyňyz bolmasa, Arslan beg, dur, ýaňy men güýç ullanmaýa diýeni dem etmedim, Türkmenistanyň içinde güýç ullanmaýa diýem diýmedim. Ýok, ýok, siz gepläp otyrkam içinde ýalňyş bolup giden bolmagam mümkin. Güýji ullanmak bolmaýar diýer-ä. Sen hmm. güýjüň barmy diýende esger, esger aýdýar. Birem ine Türkiýe esger Türkiýe esgerlerini gör. Bir Türkmenistanyň esgerlerini gör. Eme sen dowam et. Ee, soň ýaňky 9 Arslan Bey. Eşitman, eşitman, Ajahan hanım. Söz aljakdyňyz. Ýaňy hawa, menem biraz goşsam diýdim-de, ýaňy sen aýtdyň, bitaraplyk statusyna eýe bolup diýdiň, şoň ol bitaraplyk statusy diňe Türkmenistanda ol sözde bar. Oň aşagyndan bolup duran jenaýat işlerini sanasaň sogapdyr Arslan beg. Sen ýaňky bitaraplyk statusy bize diňe perde hökmünde ulanýarlar ony. We oň arkasyndan bolup duran jenaýatlary hiç bir dile getirmäne ynsanyň nemes dili diliňe geljek dälde o jenaýatlar. Muňa mysal edibem ine ýaňky Russiýada morgda ýatan watandaşlarymyzyň nemesini aýt, jesetlerini. Russiýada gidip Ukraina çozuş edip Ukrainanyň üstüne söweş edip ýören ruslara e, ruslaryň söweşine goşulyp ýören. Nemänim aýtjaň? Türkmen watandaşlarymyzyň ýagdaýlarynymy aýdaly? Haýsy birini aýtyp berjek? Ýaňky bitaraplyk statusyny bürenip edilip durulan jenaýatlaryň haýsy birini aýtyp bereli? Şony goşaýyn diýdim Arslan beg. Hawa hawa ýerlikli goşduňyz dogry ýatlatdyňyzam Aýjahan hanym. Şo ýaňky morgdaky ýatan ýa ýatmadyk ýa şolary gorkuzyp aldap aldaw ýollary bilen urşa äkidilip oturan biziň ýurtdaşlarymyzy oglanlary ýigitleri şu taýda ýaňky bitaraplyk statusyny eline alyp baryp bu bitarap bir ýurduň watandaşy bu sen muny aly gitme urşa aly gitme äkitmäge hakyň ýok diýip şo taýda şuny gözüne basyp şu oruslaryň çykaryp alyp gaýtmaly biziň watandaşlarymyzy menä bitaraplygyny ulanjak bolsalar näme üçin ulanaýoklar şunuň ýaly ýerde Bu näme bolýar? Ýagny halkymyzyň özünden goranmak üçin şu jenaýatkär topar bu bitaraplygyny ulanarlar. Hani biz bitarap, bize gelmäň barlagyňyz bilen ýene bir zadyňyz bilen diýip özlerini goraýarlar. Halkdan goranmak bir mehanizm bu hem. Dogry aýdypsyz Aýjahan hanym. Soň şu niresinde galanym hazir unutdym, şu taýyndan geçin, dokuzynjy maddanyň. Türkmenistan halkara hukuk hukugyň umumy ykrar edilen kadalarynyň ileri tutulmagyny ykrar edýär diýdi. Ykrar eden bolsa Türkmenistan ýaňky halkara hukuk hukugyň umumy ykrar edilen kadalarynyň kadalaryny Ýaňky bu ýaňyrak demir şuňa meňzeş bir zat aýdyp geçdim-de, näme üçin onda ýurtdaşyň, watandaşyň mertebesi depelenip oturan? Adamyň mertebesi depelenmeli däl. Bilim almaýa doly hukugy bar. Nähili aly? Ýani konstitusiýada bellenilen nähili hak-hukugy bar bolsa, tebigy hukugyny muny mahrum etmäge hiç bir ýurt ýurduň içindäki jenaýatkär toparyň hiç kimiň haky ýok. Şunuň ýaly bu many berip oturanda bu. Onda näme üçin Türkmenistanda watandaşlarymyz kemsidilip oturan, ýöne aýry aýry baş galdyrylyp oturan, maşgalalar aýraçylykda ýaşap oturan. A bu halkara hukuklaryň ýaňky ykrar edilenini ykrar etdi ýa Türkmenistan. Ykrar eden bolsa, näme üçin ýerine ýetirerok, näme üçin berjaý eden ýok muny? Ne, bu taýda ýenem-de neme, bu maddanyň hem işlemeýändigi ortaýa çykyp duranda, şeýleräk bu. Goşjagym bu maddaýa. Bahar hanym şu gelse onunjy maddaýa geçe barjakdym. Diňlesin Bahar hanymam diýip. Biraz işi bar. Arslan, Arslan ýaňy ýene bir nemäni belläp geçipdiň, sekizinji maddada ýalňyşmasam, şu saýlawlar barada-da bir zat aýdyp geçipdiň-de. Saýlawlar ýo, saýlawlar barada bir gaty bir neme özüne çekipdi meni şo ýerde. Çünki saýlawlaryň nähili geçip duranyny bütin dünýä jemgyýetçilik guramalary, bütin dünýä görüp otyr Türkmenistanda nähili saýlawlaryň geçişini. Şo ýeri gyzykly bolup gitdi-de. Hawa, siz şu taýyny aýdypsyz, Hajar hanym. Ýaňky sekizinji maddanyň ikinji abzasymy şunuň ýaly. Döwlet diýdi, onuň ähli edaralary we wezipeli adamlary hukuk hem konstitusion gurluş bilen baglydyr diýdi. Ine şu ýaňky wezipeli adamlary konstitusion gurluş bilen bagly bagly bolsa bu taýda ýaňky bularyň gel gelmegi saýlanyp ýa bularyň etmeli işi kime hyzmat etmeli şu zatlar diýen konstitusion gurluş bilen bagly diýip duranda islendik birisi nähili gelmeli nähili seçilmeli bular saýlawlar edilmelimi ýokmy Şonuň ýalyrak. Bu dogry aýtdyň ana saýlawlary biz şu Serdar Berdimuhamedowam saýlawlarynyň nähili geçendigini mundan ine näçinji ýyl saýlandy 22-demi saýlandy ýalňyşmasam. Şony kim saýlapdyr kim getiripdir şu ýere ýene-de bir gyzykly ýeri ine geçen neme güni Ýekşenbe güni gerek, janly ýaýynda çykyş etdiler-ä Sapar aga bilen Halmyrat aga. Ana şo saýlawlary. Gyssagly saýlaw geçirmeli edipdir-da. Şo konstitusiýada şo barmy? Kanunda barmy şo gyssagly, näme üçin gyssagly derejede saýlaw geçirmeli diýen? O saýlaw nähili geçjek? Kim oňa ses berjek? Zatlary bir çöşläp otursaň, ýaňky sapagy çöşleseň, gidip otyr-da zynjyr ýaly aňyrsyna garap-da. Ol gaty bir erbet jenaýatlaram üsti açylyp gitjek şu saýlaw meselesini aýdanda. Sebäbi şu Serdar Berdimuhamedowy saýlanlarynda-da ýurduň daşynda milletiň ineme ilatymyzyň deň ýarsyndan köpüsi %80 diýsek ýalňyş bolmazdy şu şu ýyldan bäri. Ölenini, galanyny, galanyny, gidenini aýtsaňda şol halkymyzyň %80-i ýurduň daşynda ýöne Türkmenistanda bir saýlaw bolup geçdi. Onda-da iň ýokary saýlaw prezident saýlawy bolup geçdi. Gaty bir gülkünç zatlar-da. Munam bütin dünýä jemgyýeti görüp otyr. Bütin dünýä görüp otyr. Şu zatlaryň ýalandygyny. Näme, Aýjahan Gyssagly, gyssagly ýagdaýda saýlaw geçirilmeli diýýär-de. Sen dogry belläp geçdiňiz. Ýaňky bütün dünýäye saýlaw etsin, etmesin olar bilip otyrlar. Asyl mesele şu halkymyzy e, saýlaw geçdi mene edildi ýa diýen bir e, bir zatlara kabullandyrmak isleýärler-de hamala halk siz özüňiz seçdiňiz mene diýip bir eden biabraýlygynyň üstüni ýapmak üçin ýaňky saýlaw etdik, edildi diýlen bir ýerine getirjek boladylar-da bular. Men şeýleräk zatlary görýän, ýa bulaň saýlawynda, bulaň deputat getirişinde ýaňky eden biabraýlykly hereketleriniň üstüni örtmek üçin edilen zatlar. Daşary ýurtdaky guramalar ýa döwlet gurluşlary ýa bulaň istihbarat gurluşlary hemmesi hem bilip otyr Türkmenistandaky jenaýatkär toparyň kimdigini, kime hyzmat edýändigini, ýagny Putine 3000 dollar pul berip prezident boluşlaryny bu zatlary diňe halkymyzdan başga hemme kim bilýär muny ýurduň daşyndakylar. Daşary ýurtlular diýjek bolýan-da. Hemä Putine samsyk gerek, bir kukla gerek oýunda elinde oýnatmana. Ýene-de 3000 dollaryň puluny alýar. Sen prezident bolýan diýip. Ba Bahar hanym siziň gelmegiňize garaşyp otyrdym bagyşlaň. 10-njy maddaya geçeyim diýip sorajakdym sizden. Geçsegem bolýar. Şu dokuzynjy maddaň bir tagamyny nemedi bilmedim-de men bara. Ine şu halkyma men şu dokuzynjy maddaň ýerine men halkyma ýüzlenip geçeýin-de. Türkmenistanyň içinde ministrler bardyr, elinde ýaşyl bloknot alyp durýar. Ine bu bular ezýet bilen işleýändirler. Eňilip, oň elini öpüp, Kerimgulsynyň aýagyndan öpüp, bu özlerine neme dälmi? Ine ezýet bu. Daşary ýurtda ine biz şu wagt işde keýpimizden gelip konstitusiýany okap halk şuny düşünsin görsün diýip oturamyzak. Keýpimizden edip oturamyzak. Konstitusiýany doly öwrensin halk. Hakyny talap etmeli ýurdumyzy bir erkin halk erkin bolar ýaly ýurdumyz öser ýaly bizem 6000 7000 dollar aýlyk alyp eşrede çykar ýaly ine polisiýalar komitetler hem eşitsinler şulary näme üçin biz özümize özümiz ezýet edýäs daşary ýurtda ine biz hyzmatçy bolup ýörüs ine şu wagtam konstitusiýany gürrüň edip otyrkagam gidip işimizi edip gelýäs biriniň eliniň aşagynda medeniýetli gulda aýlygymyzy alýas ýöne o yzyna çykan wagtynda gowja geýnip surata düşseler aý indi her kim Türkiýä gitjek şol ýaly höwes edilýär-de ýöne hiç hili höwes eder ýaly zat ýok öz watanymyzy öz watanymyzy dikeltmeli ösdürmeli her kim ýokary derejede ýaşajak bolmaly Bäş günlük ýalançy dünýä gelipdiris. Biriňiz-ä o ýerde ýaşyl bloknotda sandyraşyp durup, oň neme jojukly jojuklaryň, doňuzyň jojuklarynyň aýagyndan, elinden öpüp. Ne Gurbanguly geldi, ondan soň ogly geldi, indem gyzyny taýýarlaýar. Bu zatlar bize ezýet däl, biz watanymyzy biz watan halkyňky, biziňki. Biz watanyň eýesi. Şonuň üçin hem şu konstitusiýany başyndan aýagyna okap, hem diýse şony açyklap otyrys, üns berip diňlemegini men haýyş edýän halkymyzdan. Halmyrat aga jan edip aýdyp otyr. Sapar aga bu ýaşda hem kitap ýazýar. Özi üçin edip oturan-a ol. Aýdyp otyr-a bu ýaşdan soň maňa näme gerek diýip. Türkmen halky ýitip gitmesin diýip edilip otyr bu işler. Ine şony düşünmesi gerek. Halkam diňlemeli, konstitusiýanysyny bilmeli, hakyny talap etmeli. Biz jenaýatçy topar nemäň atasynyň mir atasyndan galan miras däl Türkmenistan gul Berdimuhamedowlere. Ganjyk güjüklän ýaly özlerem tüweleme köpelip bilipdirler. Ýöne ýurdy Türkmenistan eýelediler. Biri o ýerden, biri bir ýerden. Ýegenleri geçip ýör tüpeň diýip neme çekip. Hä, osan neme ýaňy bir belläp geçjek ýerim barda. Ha, haýsynda sekizdemi, dokuzyndamy halk ha neme barada aýdyp geçilende şu wagt okamaga yşyk pes bolýada. Neme diýe mejlisde telewizora çykyp halka gürrüň bermeli habarda. Şeýdämi? Gazetde, nemede hemme zatda şoň suraty dur. Bize suraty gerek däl ol neme habarlarda da goýýar bir dört sanagy ine bu diýe kalýan diýe bir nemede poky pokurdadyp bir çilim çekýärler bir wagt hanlyk döwründe de bolupdyr o zatlar da. Näme bärki normal çilim çekdi näme, ony çekdi näme, hemmesem bir dämi şoň. Onam şonuň üstünde olaram ýere bakyp, Hawa men diýe şu zady jenaýat etdim diýe. Nämesi jenaýat oň? Tüpeň diýip tirýek çekip paýlaşyp otyr Facebookda, TikTokda ýegeni o jenaýat dälmi? Men şu zatlary aýtjakdym. Şony mejlisde bar ony halkyň gözüni gorkuzmak üçin edýärler. Ne açyk-açyk görkezip şuny türmä goýberip dur, ne ýaman adalatly edip dur, şu bir kalýan çeken üçin goýberipdir diýip. Ony haýsy çekmeýär? Daşoguz tarapda bolsun, haýsy ýerde bolsun, prokurorlar hemmesi bir ýerde oturan wagtynda polisiýasy, prokurory, ýene bir zady, şon ýaly boýnuna galstuk takanlary bolsa oturyşan wagtynda olar çekip otyr ony. Gözi bilen göz şolara hyzmat eden oglanlar gürrüň berip otyr. Çekip daň atynça otur, ýa arak içip, piýan bolşup, şeýdişip ýörler. Ine bu bu indi masgaraçylyk dälmi? Sen ýurduňy düzet, işiňem arassaja işle, aýlygyňam gowja al. Men diýjeklerim şundan ybaratda, ýöne halka eýdip kanun, konstitusiýany biz dogry işläp otyrys, ynha bu dört sanagyny biri nemede bilet satdy diýip ony türmä basýamy? Ol sadece bara halky bir güýmemek, kanun kanun diýseler, hä şeýlemi iki sanagy türmä giden bilen kanun bolýamy? Konstitusiýany oka şuňa görä-de işlesinler. Her kimiň öwrenmegini, konstitusiýany okamasyny men haýyş edýän halkymdan. Ýe çagalaram ulular okasyn, kiçi çagalara öwretsin. Mekdepde okuw ýok. Ýöne öýde her bir ene-ata çagasyna öwretip bilýär şony. Diýjeklerim şundan ybarat, ona geçiber. Onunjy madda. Türkmenistanyň öz raýatlygy bar. Şu taý ýaman gülkünçli, bagyşlaň gülüp goýardym. Raýat diýlende bara hut şeýdesim gelýär-de. Doga, doga, ýaman gaharym gelýär. Adam raýat diýýär-de. Beh, iki sort-da adamam Türkmenistanda bir ynsanam bara neme kanunyň hemme zadyň nemäň halka garşy işleýeni, ynsana garşy işleýeni aýdyp dur-da, konstitusiýasynda-da aýdyp dur, raýat we adam diýip, bul adam bar-a. Onda menem sizi biraz neşt etdirdim, Bahar hanym, bagyşlaň neme, watandaş sözi bar, ýurtdaş diýjegim. Türkmenistanyň öz ýurtdaşlygy bar. Ýurtdaşlyk kanuna laýyklykda edilýän, edilýär, saklanylýar we bes edilýär. Arslan, Arslan, şo ýerini bara sen raýat diýeni watandaş diýip dogrulama. Onda bara halk diňlese diýer, ýok raýat diýmeýän eken bize watandaş diýen ekeni, beýle dilde aýdylanda ýalan aýdylýan eken diýerler. Sen şony bara raýat diýip ýazylypdyr şu ýerde ýöne men watandaş diýip okajak diýip her raýat diýeniň ýanyna şo ýerini aýdyp geç. Raýat diýip kemsidilip adam ýerine adam ýerine goýulmaýanyny halkam bilsin. Boldy boldy. Türkmenistanyň raýatyna ýa-da watandaşyna başga döwletiň raýatlygy, watandaşlygy ykrar edilmeýär. Hiç kim raýatlykdan ýa-da watandaşlykdan ýa-da raýatlygyny watandaşlygyny üýtgetmek hukugyny hukugyndan mahrum edilip bilinmez. Türkmenistanyň ýa-da raýaty watandaşy başga döwlete berilip Türkmenistanyň çäginden kowlup çykarylyp ýa-da onuň watan watana gaýdyp gelmek hukugyny hukugy çäklendirilip bilinmez. Türkmenistanyň raýatyna ýa watandaşyna Türkmenistanyň çäginde onuň çäginden daşarda daşarda-da döwletiň goragy we penakärligi kepillendirilýär diýdi. Ýaman gülkim geldi, ýalan. Ars Arslan sen birazjyk gül. Ine, indi men birazjyk dowam edeýin. Sen oňa çenli birazjyk raýat diýen, menem raýat diýip agzaýyn, sen o ýerde gülýäň, men güldüm zaten. Türkmenistanyň öz raýatlygy we raýatlyk kanunyna laýyklykda edilýär diýme. Türkmenistanda çykardyp çykarylyp diýe kowulma kowulmaýar diýe-de, şeýle dälmi? Ykrar edilmeýär. Türkmenistanyň raýatyna başga döwletiň raýatlygy kabul edilmeýär. Türkmenistanyň çäginden kowulyp çykarylyp ýa-da wata watanyna diýip ýazypdyr bu ýerde gaýdyp gelmek hukugy çäklendirilip bilinmez diýip. Ýok, kowup çykarmaýar. Seni gysyp çykarýar. Biz kowulyp çykmadyk-a. Gysyp çykaryldyk. Iş ýok. Ýollarymyz palçykly. Bir bazara gidip geljek bolsaň, o aýakgabyň gelenden soň aşagyny tapmaýaň, haýsy palçyga gömülip galdy diýip oýlanyp oturýaň, aýakgabym neme aşagy ýok diýip. Ýani şon ýalak ýurtda şeýdip ýaşa diýe seni işem ýok. Tamdyrda işlejek bolsaň ine tamdyrda çörek ýapyp işledim men. Şolam bar ulakan bir problema bolup durýar. Şo iş tapmagam. Ýa bir ýerde bir tamdyr bolsa o ýerde on-on bäş sany aýal iş sorap barýar. Köçe süpürmäge, köçe süpürmäge işe barsaň-a girip bolmaýar sen tanyş tapmaly oňa. Bir köçe süpürmek üçin neme tapyp bilmeýän. Men gyzyma aýtdym da bolmasa neme köçe süpürýän zada girip güýmela diýdim-de boş oturandan diýdim-de. Şonda aýtdy, eje bärde diýdi, köçe süpürmäge gamhoza işe girjek bolsaň diýdi, häkimlige häkimlige işe giren ýaly diýip şeý diýdi-de. Öňem şeýledi, häzir hasam öňküdenem beter bolupdyr. Şeýdip gürrüň berdi. Ozan näme bolýar? Sen Tährana pasportyňy alýaň, ýuwaşjadan ozan neme oturyp gije-gündiz şeýdip dileg edýäň. Meni ýoldan geçirgeý, bahana tapyp alyp galmagaý, öwlä gidýäň, eliňe daş goýýaň şeýdip. Men Türkiýä gitjek bolýan, geçip bilýänmi, bilemakmy diýip, eliň üstüne daş goýup, Ene şular ýalak daş goýup şeýdip gözleýäň. Olam eliň sandyrýar. Hä, geçip bilýän ekenim diýibem gidýäň aeroporta. Ene geçip bilseň şansyňa, şansym, şansym diýip geç aýdýarlar, geçenlerem aýdýar. Şansly bolsaň geçýäň diýýär. Nemede yzyna gaýdyp geçirmediklerem yzyna gaýdyp gitse, aý oň şansy ýok eken diýýär. Bu gepleri bar-da. Ine şeý diýip, medeniýetlije çyk gaýdýaň, özüň çykýaň, seni çyky biri eliňden süýräp çykarmaýar. Indi şeýdip häzir Türkmenistanyň içinde näçeräk, 2 million adam barmyka? Russiýa gitdiler. Türkiýä gaýtdylar, hiç kim elinden süýräp çykarmady. Häzirem bar-a, oçur gitjek. Russiýa gitjek diýe bir neme açylypdyr. Üç aýlyk wiza bilen gidýärler. O ýerde-de üç aýlyk wiza bilen gidip bar-a, bir zaboryň içine girenden soň Mugt işleýärler, üç aýa çenli mugt. Osan hiç bolmasa öýe gidende ýol kireýim bir ber aga diýip ýalbaryp ýol kireý alyp şeýdip yzyna gaýdyp gelip indi gitjek däl diýip ýörenlerem bar. Türkiýä gitjek ýa-da Dubaýa gitjek diýip şeýdip ýörenlerem bar. Ine gysyp çykar seni kowup çykarmy şeýdip çykar medeniýetlije çykyp çyk gaýdýaň gowja bolup çagalaň yzyňda aglap galýar eje haçan geljek däde haçan geljek diýe. Ine şony ýalak bolyp çykyp gaýdýaň. Ol neme biziň Türkmenistanda kowup çykarmaýarlar, kim seni git diýdi diýen zat ýok. Aç öljekmi ýa ogurlyk etjekmi? Nemäň türmeleriň içini bir baryp gör, ogurlyk edendirler, geroin satandyrlar, olar näme keýpine satýamy? Kim geroin satyp haçan tutularkam diýip sandyraşyp geljekler. Hemme zady şu derejä ýetirdi. Türmeler doludyr. Aý, näme etdiň, ogurlyk edendirler. A şolar ýaly. A siz dowam ediň indi. Söz gezegem size geçireýin, ýöne ekrany men eýelemäýin. Hawa, Bahar hanym, meniň ýaňky ilki bilen gülesim gelen ýeri, gelen ýeri, ýaňky Türkmenistanyň öz raýatlygy bar diýeni şuňa gülesim geledi. Munuň içinde nähili düşünmeli muňa? Öz raýatlygy bar diýen ýerine. Ýagny aşalykda bolmaly sen. Hemişe haksyz hukuksyz gezmeli sen. Eliňden näme malyň Hawa. Ne malyň, mülküň, puluň bar bolsa wzýatka berip ýaşamaly sen. Işsizlikden kösenmeli sen. Ýaňky Esgere baran wagtyň o taýda sen ezilmeli sen. Hökman suratda bir ýarym saglygyňy ýitirip gaýtmaly sen. Başga ýene nämeler bar? Ýeten öňünden çykan ýaňky arçanyň arkasynda bukulyp duran gaýşyňa pul bermeli. Bolmasa pagonyny ýyrtyp seni biabraýly edip basdyryp bilerdi. Garaz, ä şunuň ýaly bir towar bir porruk-porruk zatlar bar. Şolara Kaýyl bolmaly sen diýdigi şu öz raýatlygy bar diýen ýeri. Ine men şunuň ýaly mysal getirmek isleýän. Men şu islendik bir aşaglygy ýaşap bilseň ene Türkmenistan raýaty bolasan. E, kim geljek bolup duran Türkmenistana? Öz watandaşlary ýurda barasy gelen ýok. Öz ýurtdaşlarymyz. Hä erkeği, hä gyzy. Hä garrysy ýa ýaşy. Hiç kim barasy gelen ýok. Gaýtam çykyp gaçjak bolup oturýar. Bu taýda ýenem ondan buýan agzyny dolduryp ýazypdyrlaram-da, Watanyna gaýdyp gelmek hukugyny çäklendirip bilinmez diýip. Eý, barmak islän ýok öz ýurdunda doglan adamlar. Öz ene-atasy yzynda galdy, mazarlaryna bilmidiler ene-atasyny. Şoňa barmak islän ýok biziň watandaşlarymyz. Şony görmek islän ýoklar. Bu taýda ýenem. Pensiýa çykyp, pensiýa Neme sözüňem bölýän-ä. Pensiýa çyksam diý men Türkiýä gitjek barsam iş tapylarmy diýip aglaşýarlar. Mugallym men diýip ýörerler aýdýar. Şu şu ýylam işlesem pensiýa çykýan diýýär. Barsam iş tapylarmy diý. Özem boýnuny burup şeýdip ýalbaryp otyr. Hakyky raýat bolupdyr-da. Raýat diýip ýazypdyr, hakyky raýadam edipdirler arkaý. Barsam iş tapylarmyka? Şeý diýýär. Indi pensiýa, pensiýa näçe ýaşynda çykylýar? 55 ýaşyndamy? Ondan soň bir indi pensiýa çykyp arkaýyn oturjak diýen wagtym türke gelip, e, ine bir biriniň yňyrdysyny çekjek. 7-24 beýle dik durýandyr. Indi ýatdym diýen wagtyň ýene elinde-de baston bar, tar tar urýar beýdip. Ondan soň turup oturmalyň ýüzüne bakyp. Ine şeýdip işlenýär. Ine biz Biz ine haky hukugymyzy öň bilmedikde konstitusiýany bilemizak. Her kim polisiýaň polisiýa halky iýmeli, halk polisiýany ýigrenmeli. Ine şeýdip şeýdip bizi bu hala getirdiler. Indi bundan soň biz özümize geljek bolmaly. Polisiýalar halka basgy etmeli däl. Ýurdumyz nädip gazanmalam bolsa gazanmaly. Bu bu ýaşaýyş bolmaz diýmelide. Soň bu bu diktatorlyga, bu režimden çykmaly diýip, bir eliňi ýumrugy bir urarsyň-a stoluň üstüne. Şo wagt, şu wagtçy. Şey edilmeli. Bakın. Ee, Ayça Hanım siz elinizi kaldırdınız mı? Buyurun. Ha, tamam. Siz yani Ayça Hanım bana aýdyber. Siz yani pensiýa çykjak e, bir ýylym bar ýenem soň pensiýa çykjak diýip e, ýa daşarda işleme geljek bolsan diýen adamyňyz, mugallymyňyz zenan maşgala dogrumy? Düşünişimçe. E, indi şurada men näme diýjek bolupman? E, şo ýanky mugallym näçe nesil okuwçy ýetişdirdi? Ýetişdirendir, okadandyr. Indi şu okuwçysy okuwçysyny ha kenara goýalym. Şunuň özüniň ogly bardyr ýa gyzy bardyr. Ha şulardan sorasam, ýa gel watandaş, gel ýurt düzeltirelim diýsem, men syýasata goşulam ýok diýerler-de. Men iň gaharym geleden ýeri şu taý. Bir enesi ýa-da 9 aý garnynda göterip ulalan, ulaltyran, ak süýt emdiren enesi pensiýa ýaşynda pensiýalygyny hözirini görüp ýaşamaly ene men ýetimçilige çykjakman diýip otyr şu taýda. Ine şuňa men gaharym geledi. Şu enäniň dogan ogly bardyr ýa başga eneleriň azap görüp ýören eneleriň ogullary bardyr. Agzyny dolduryp men syýasata goşuljak däl diýerler. Eý, biziň enemiz ýaşy oturan bu ajy syýasat, nemäniň syýasatynyň içinde ajy durmuş. Nädip soň men syýasata goşulam ýok diýip bilýäňizler ýigitler. Ine, elbetde men bilýän muny düşünýänem. Gorkyňyzam bardyr ýa gorkma öwredildem bizlere. Sesimizi çykarmazlygam öwredildi bizlere. Emma biziň enemiz azap görüp oturana. Biziň gözümiziň öňümizde ýaňky ulalan gyz inilerimiz, ükelerimiz bar. Aýal doganlarymyz. Şulara rejimiň bir ýaňky ýawroý bir ýyrtyk ýyrtyk diýesim geledi. Erkekleri bar, şular çykyp ýaňky biziň gözümiziň öňünde ulalan gyz jigilerimize bu özi bir günäkär, jelep bu diýdiler-de, bagyşlaň şuny ýaly aýdyp tanymaýyn. Bizem bolsa şoňa kabullandyk. Eý dur, Bu meniň gözümiň öňünde ulalan kem bu, apam bu. Sen muňa jelep dursan, näme ýalan gepiripsen diýip, ýaňky garşylyk bermedik ýigitler bize. Indi şulara garşylyk beren bolsak, ýaňky propagandistlarymy kim, režimiň tarapdarlarymy, bugünki bugünde biziň gyzlarymyz, gelinlerimiz ýa doganlarymyz daşarda ýetim bolmazdy. Ýagny pensiýa çykan enelerimiz indi ýetimçilik etmäge razy bolupdyr. Ýene erkeklerimiz diýýär ki, biz syýasata goşulmaýas diýip. Eý, bizi ulaltyran, gije ýatmyn ulaltyran enemiz ýetimçilige çykjak bolupdyr. Medeniýetli gulçulyga. Ýetimçilige diýseňem bar-a. Arslan beg, bular oýlar-da, o nähili ýetim-aý diýer, ejesi bar, dädesi bar diýer. Şon ýalak diýip düşüner. Medeniýetli gulçulyga-da gul. Gul däl-de näme zatda, ene biriniň öýünde ýatyrlaýyn işleýäň, şundan bir rugsat bir zat etip gör-de, sen arkaýyn ýatybilýämiň? Gündizem gije-gije otyrsyň oňa seredip-de. Gündizem Sen birazjyk bir aýagyňy uzadyp oturjak diýseň, oturmana geldiňmi diýýär. Men saňa pul töleýän diýýär, aýlyk berýän diýýär. Oturmak üçin sen diýýär, otursyn diýip, men diýýär, çagalarym saňa pul töleýän diýýär, aýlyk berýän diýýär. Birem e, düýnki nemämde-de bir aýdyp berdim-ä men. Goňşymyz şu ýerde. Eme azjyk pul berseň, 300, 2, 300-400 dollary berseň türkmenistanlylar gelip işleýär diýdi. Iýjek-içjegini berseň, ýatak jaýyny berseň boldy diýdi. Ýatak jaýam şo ýerde inşaatyň içinde bir odany saňa nemetip berýär-de, oňaryp berýär, kardon kagyz zat, içi beton, aýna gapysy ýok, aýnasyny-da bir zat kakyp berýär, sen şoň içinde ýaşamaly. Şeýdibem işlemeli. Ine Türkmenistandan diýýär, oglanlar diýýär, edýär ony diýýär, 300, 400 dollar berseň diýýär. Arkaýyn gepläp otyr. Onsoň sen medeniýetli gul däl-de näme zat? Gul sen. Ine şuňam biziň halkymyzyň akyly akyly ýetmesi gerek. Bizi biz munça puluň üstünde, munça baýlygyň üstünde otyrys. Onsoňam öňden sen nemeleň bardyr, garrylar aýdýandyr, türkmen bir wagt öýle bolupdyr, türkmen bir wagt beýle beýle bir namys, namysjaň bolupdyr diýip maňa ejem gürrüň berýärdi. Indi ownady, ownap barýar halk, ýöne ownamaly däl. Şu goly özüne gelmeli. Şu otursa agam dagyň ýanynda-da gürrüň berýärdi, türkmen eýdipdir, türkmen beýdipdir, türkmenden şeýle bir hanlar bolupdyr diýip, ozan han halkyny ezmändir. Begler diýip aýdypdyr, ýene diýipdir. Şeýdip bar, sen neme diýdi osaňam. Halkyňa gujaklap ýaşamaly diýetda. Sen halkyň bilen bolsaň daşardan saňa ýagy ýoga ýoga bilmez diýedi. Ejem türkmen biz köp türkmen dilimizi ýitirdik-de. Ejem ýöne şony şeýdip düşündirip aýdýardy. Sen öz halkyň bilen agzybir bolup, halkyňy güýçlendirseň diýedi, daşardan saňa ýowa duşman ýowa bilmez diýerdi-de. Şeýdip bize gürrüň berýärdiler. Häzir näme üçin biz bu hala geldik? Indi bulary bir zat aýtjakdym-da, şu wagtam bar, şundan mysal getirdim, şu wagt unutdym-da. Şu gapa gözläp otyryn-da, ýene neme edermika diýip, şoňa nem pikirim bölündi. Buýur Arslan beg, aýdyber. Ýaňky 300 dollar aýlyk berseň gelip türkmenler işli diýdiňiz-ä. Hä. Yani şuna, şuna şu, şu şeýle bir zat aýdasym geldi-de. Tawus. Serediň. Hä, buyur aýt. Türkler baryp bizleri özleri çagyryp gaýtmadylar-da. Gel sana 300 dollar pul beremen, işlemen diýip. Biziň halkymyzyň özi gelip otyr. Özi isläp geldi. Özi ýaňky ýurdumy düzeltirin diýen ýok-da. Men başga ýurda gidip ýetimçilik edemen diýip özi isläp duran. Indi bärde özi isläp duran ýetimçäni ýa ýetimi ýa özüni ulandyrjak adamdan kim elini çeksin? Elbetde ulanadylar. Tebigatyň hem kanuny şonuň ýaly. Özüni ulandyrmak isle, isleýän isläp oturan adam nädip gaýtarjaksyň? Gel bäri iş. Al me. Ýat 10 kişi ýat bir komnatada 20 kişi bolup ýat. Ta, oňa tapawudy ýok. Sen ras özüňi ulandyrmaga geldiňmi? Özüň isläp geldiňmi? Sende ýurduň bar barka sen ýurduňa eýe çykan ýok, ýurduňy goran ýok. Ýa ýaňky üstüňden oýnap oturan syýasata dur diýen ýok. Öz özüni ulandyrmaga gelen adamdan kim elini çeksin? Bolmalysy şu. Yani biz, biziň bärde ýalňyşlygymyz öz ýurdumyzda ýaňky ýurdumyzy düzeltmeýin. Üstümizden oýnap oturan syýasata dur diýmeýin. Gaýtam munuň üstüne sesimizi çykarman kawullanyp gidip başga ýurtda hem e, hyzmat edýäs, o taýda hem ýaňky kemsinsek e, bulardan ki giledemiz ýok. Bu taýda bu türklerden giletmeye gerek ýok. Yani biz özümizde düzeltmeli. Özümüzün ýurdumyzyň içinde ýaňky neme bar? He meniň milise tanyşym bardyr ýa prokuror tanyşym bar diýip e, agzymyzy dolduryp gepleýäs, emma şolar şu rejimi saklap oturan aýakda-da. E, şolara gidip dur diýmeýäs. Emma gidip e, ýa ne gilelimizi şolara aýtmaýas. Emma gelip de ýa türklere ne gilelimizi bildiremiz de. Bizler ikinji sort adam bu ýerine goýarlar ýa üçünji sortda diýip. Kim kim elini kim islemeýär ýa özüni ulandyran adam ulanmakda. Hemme hemme kime isledi. Kim bolup başga millet? Dem Oşo öz öz halkyny daşary ýurda çykmana mejbur etdi, medeniýetlice ýuwaşjadan gysyp gysyp çykaryp goýberdi. Ondan soň aňyrdan Taliban dagdar Türkmenistany. Men birinji sort un iýmeýän, wiş sort getir ber maňa diýer. Hemme zadyň eliňden alar. Bir ýandan Russiýa, bir ýandan Çin alar. Sen öz halkyňy toplap, öz halkyňy güýçlendirip, öz halkyňy iýdirip içirmeseň, daşardan seni duşman köp köp şey neme eder, köp talar. Ene osoň şu ýerde diýerem. Arslan beg bir zat diýjekmidiň? Talar diýeniňizde e, şu ýenem ýaňky ýaňky aýdan e, mysallaryň doly içine girip bilmedim-de, şoňa girmek isle oturtma serediň. Özüni talada oturanmy, ýaňky türkler göre oturan. Bular biledi, bular syýasatyň e, hemme ýerinde izläp bir syýasaty ýakyndan izarlaýan bir millet bularda. Biziň hem özümizi ulandyryp otanymyzy, özümizi tala, talada otanymyzy türkler bizlerden ýagşy biledi, göre otyrlar-da. Yani erkeği däl, aýal gyzyny hem talada otanam, ulandyryp otanam özleri getirip berip oturan bizleriň milletiň erkekleri. E soň elbetde ulanadylar. Yani öz ýurdunyň içinde öz gyzlaryny Ezdiler, sesini çykaran ýok. Goňşusynyň gyzyny zorla otyrlar. Bu erkekler sesini çykarmaý türkde işläp ýörýär. Soň elbetde ulanadylar. Ýani ýaňy aýtdym ha, özümiziň gözümiziň öňünde ulalan kelerimizi, apalarymyzy ýa klasdaş gyzlarymyzy. Bu jelep diýse sesimizi çykarmaý, he owa diýip otyrys. Kabullanyp. Bir birimiz diýmezdik-de, eý dursana nime diýip otyrsyň, näme diýip otyrsyň sen? Bu meniň doganym, bu gözümiň öňünde ulalan gyz bu. Nädip jelep diýseň, jelep bolar. Bu jelep däldi. Başlangyç sözler kep aýdylyp. Oň ýaly däldi bu diýip. Ýa mysal meni atalar barda. Hani gyzlary durmuşa çykanda e, atalar ýaňky agladylar köp ýerde, köp toýlarda gördüm-de meselem. Yani gyzyny durmuş ýoluna ugradan wagty atalar aglap galdy. Bugün şo aglaýan atalar gyzlarynyň depelenişine sesini çykaran ýok. Men aýtjak bolan ýerim şu daýy. E, şo atalar 10 ýyl ýa 20 ýyl mundan öňki atalar gyzyny durmuşa berende agladylar. Hani gyz çaga ataçy bolany üçin ata hem gyzyny has ýaňky gözüniň görejigi ýaly gorap ulaltyran bakyp getdeden gyzyny bu rejim ýetim edi oturan bugün. Ulany oturan satasy gelse 50 müň dollardan saty oturan. Arabynadyr, ýenem birisinedir, kürdünedir, mürdünedir. Sesini çykarıyor bu atalar bugün. Oo. Jemledim şu taýda. Demek Türkmenistanyň raýat raýatlary e, raýatlary diýipdir da e, ýöne watandaşy diýip aýtsam ýene-de ýalňyş bolarmy? Türkmenistanyň çäginden onuň çäginden daşynda-da içinde-de diýe goramaga penakärligi kepillendirýär diýdi, goraýar hem kepillendirýär diýip, buň kepillendirmegi näme, goramagy näme ýa? Indi Türkmenistany häzir Türkmenistandan geldik-de biz şu ýerde işläp ýörüs, ýolda tutuldyk, ýakalandyk diýeli-de, tutuldyk diýeli. Konsullyga jaň etseň bizi gorap bilýärmika ol? Goramaýar hiçem. E, bir ýerde ine halka garşy, insana garşy diýip Sapar aga aýdýandyr. Kanun ynsana garşy işleýär. Ine halka biziň Türkmenistanyň halkyna garşy işleýänligi ine bu ýerde-de bir subutnamasy. Sen haýsy bir ýakalanan adam bolsun konsullyga git, jaň et, konsullyk telefonyny açmaýar. Ýa-da seniň şu ýerde öldüler-de bir topar ine eýesizleriň, kimsesizleriň mazary diýer-de, ýöne men türkmençeläp aýdaýyn, eýesizleriň mazary, eýe, eýesi ýok adamyň mazary diýlen mazarlyk bar. O ýerde-de biziň türkmenistanlylar ýatyr. Şony konsullyk Türkmenistana ugratyp berdimi? 10 müň dollar öliň bahasy, 10 müň dollar berýäň sen Türkmenistana ugratmak üçin. 8 müň dollar bereýin diýip aglan wagtynda bolmaýar, 10 dollardan 1 dollaram aşak bolsa bolmaýar diýip gaýşaryşyp elinden beýdip bykynda berip konsullyk. Şeýdip bara ol Aýal näçe ýyllar bu ýerde 16 ýyl dagy işledi. Şeýdip işläp o ýerden guran zatlaryny satyp şeýdip o zatlar özüne buýurdy. Ana şu Türkmenistana şeýdip äkitdiler Köneürgençden Stalin kolhozdan. Indi diňe bir Stalin kolhozdan işläp e, giden şu aýal däl, näçe mazarlyk doldy bu ýerde. Ola gitdi-de, jaý saldy, maşyn aldy, hemme zadyny etdi. Indi bir öýe gidip, neme deýin diýende aýagyndan bir sanjy dörýär. Şoň bilenem doktora gidýär, gowlanar diýip, şu gitjek diýip indi taýýarlap zat edip ýörende şol arasda-da ölýär bu aýal. Ine, gazanany özüne buýurdy. Indi e, şu gidip Buyur. Bahar hanym neme diýjekdim-da şu biziň watandaşlarymyzyň şu konstitusion hak hukugyny bilmeýändiginiň şu konstitusiýanyň ýene-de şu ýeten netijesi-da şu zatlar. Ýaňy senem aýdyp berdiň-ä bir mugallym tanyşym nemä çykjak pensiýa çykjak emekli boljak pensiýa çykjak ondan soň türke barsam iş tapylarmy diýipdir-da. Ana şoňam şol başga ýurtlar şu wagtlar nädiýen tehnologiýaň ösen bir nemesine geldik da zamanyna biz ýaşap ýörüs. Ýaşap geçip gidip barýar biziň deňimizden. Ýöne näme üçin biziň zenanlarymyz şol pensiýa çyksa-da şu wagt ösen ýurtlaryň nemesine seredip görseň, olar başga ýurtlarda haýsy ýurtda dynç alsamkam diýip neme plan plan proýektini bir 6 aý öňünden taýýarlaýarlar-da. Mysal üçin, dynç alşa çyksam ýa-da pensiýa çyksam haýsy ýurtda dynç alsam, haýsy ýurt maňa gowy ýararka diýip şoň eýýäm howa maglumatyny, başga zatlaryny, iýip-içjegini, ýatak jaýlaryny şeýdip öňünden planyny düzýärler. A biziňkiler trillion-trillion baýlygyň üstünde oturybam pensiýa çyksam başga ýurda gidip gul boljak diýip düşünýär-de. Şo düşünje bar. Näme üçin şu zatlar şu günki günde biziň halkymyzyň kellesinde eýýäm oýnap dur-da. Ýöne şu zatlar eýýäm mine konstitusiýanyň netijeleri şu, Bahar hanym. Şu kanuny, konstitusiýany bilmedigimiziň, şeý bilmedigimiziň biziň esasy nemämiz şu, hakymyzy talap etmäni bilemzok-da. Iş ýok diýse çyk gaýdýas. Türkmenistan şu ýerde ine kimsesizleň mazarlygy doly-da. Ine konstitusiýany şuny al onunjy maddany ertip öňüne goý. Hany ýurduň daşynda-da içinde-de bizi goramaga penakärligi kepillendirýär diýen bu ýerde bir madda bar-a. Bu maddany kim ýazdy diýmeli-dä. Bu biziňki biziň Türkmenistanyň konstitusiýasy dälmi diýip soramaly-da. Sen meň ölümi äkitseňem äkit, äkitmeseňem äkidýäň diýip-de. Sen hany bizi goramalydyň-a, eýe çykmaly. Nirde bu zatlar diýmeli-de. E on müň dollar jemlejek diýip ondan oňa enteşip götüne ýyrtyk balagy bolsa-da satjak boluşyp ýörler. Ine muny bu hak halkymyzyň bilmesi gerek. Bahar hanym, ilçihana diýmegem ine biziň bir beýik bir Türkmenistanyň bir parçasy, bir bölegi, bir esasy nemesi şu ýerde otyrda, ýöne biz şondan hakymyzy talap edip bilemzok. Ýöne olaram jenaýat işläp otyr. Näme edip otyr? Merdan Muhammedowy gizli gaçyryp alyp gidişi ýaly ynsan gaçakçylygyny edip, konstitusiýa garşy jenaýat işläp otyrlar. Ýöne biz şony dile getiremizok. Şu konstitusiýany okuyasda, okap okap görýän men her ýerinden-de adamy ýakalap adamy Türkiýede işläp ýören birini ogurlap äkitmeli diýen ýeri ýok. Hiç konstitusiýada ýazylmandyr. Osaňam sen ölüňi şo ýerde daşary ýurtda ölse Ony 10 müň dollar bilen yzyna getirip bilersiň diýip bir, bir zat ýazylmandyr. Pul pul garşylygynda sen Türkmenistana ugrat diýip ýazylmandyr şu ýerde-de. Ýöne e, osaňam e, 8-nji maddada ýaňy okap geçdim, men gaýtalap okap oturmaýyn, garaňky bolmasaň kän görünenok. Demäni, eger Türkmenistanda kanun işleýän bolsa, hakykatdan işleýän kanuny kanun halka garşy däl-de hakykat işleýän bolsa Merdan Muhammedowy näme bilen günäkärlediler? Ana o iki çilim çekýär, ony o ýerde näme diýer-ä? Näme çilim o tokurdadyp çekýän çilim bar-a. Ony çeken adamy günäkärli telewizora çykarýar. Olam şeýdip ýere bakyp men jenaýat etdim diýip durýar. Sen näme üçin telewizora çykaryp, habarlarda goýup Merdan Muhammedowy sud etmediň? Biz hemmämiz görmedik. Telefony alanda YouTube'dan diňlemedik. Birem bar YouTube'da şular e, nemelerini goýandyr, Watan satan kana habarlaryny goýýar. Ýorumlary ýapykdyr şoň. Kapaly diýýormy diýe-de ýapyk durýar, neme etmeýär, açmaýar, sebäbi oňa bir topar zat ýazyljak-da. Onsoň şondanam, şoň üçin hem diňe berdikmi berdik habary boldy diýýär halka, waý bu telewizorda aýtdyk, diňlesinler, otursynlar. Näme, irdenem telewizory açýaň, maýmyn ýaly bolşup ogly otyr, özi otyr, şon ýaly öw-hä öw biri-birine. Şon ýaly ine Russiýa ýurt daşynda-da goraýan bolsa, Russiýa biziň esgerlerimiz gitdi-de, işlemäne gitdiler, okuwa gitdiler. Ana o urlup, süýrelip ýören bir oglan bardy, wideosy häzirem bar onda. Urlup ýören polisiýa tarapyndan, Russiýanyň polisiýasy tarapyndan urlup ýören talyp gyzlarymyz bardy. Talyp diýibem aýdasym gelmeýär, talybanlaram özlerine talyp diýerler-de. Şonuň üçin okap ýören gyzlar, oglanlar bar. Süýräp, ýöne Russiýanyň polisiýalary şony urup ýör. Sen TikTokda ýöne ýaýynladylar şonda sen hany Moskwaň konsullygy. Demetdimi şony? Nirde arkasynda durdumy? O çagalar okamaga gitdi. Işlemäge gidenlerem telefon edýär, o ýerde ýakalanýar, urşa gitjek bolýar. Şonda konsullyga jaň etseler, konsullyk telefon açmaýar. Nirede gorýar bular? Ana Türkmenistanyň halky şuny görüň gorýar diýip ýazylan şu ýerde-de çäginde Türkmenistanyň içinde-de daşynda-da diýe gora gorag goramagy kepillendirýär diýe-de haý kimi gorady Daşoguzdan näçe oglan ölüp geldi Russiýa o ýere işlemäge diýe soň Russiýaň urşuna äkidýärler ony gaçak bolup galýar gelse gidip bilmeýän diýe-de o ýerde gaçak bolup galyp işläp ýörýär, ýakalanýar o ýerde tutulýar. Ondan soň urşa äkidilýär. Hany şo ýerde goradymy? Ölüsi geldi soňam. Gelende-de nemäň içindäki ölini açdyrmany şo guru neme bir agaç agaç gutyň içi grob bilen şoň bilen bile gömdürdi mazaryna. Näme üçin açdyrmaýar? Belki oň içinde bir it it salyp getirendirler. Belki bir eşek bardyr içinde, çagasy ýokdur. Nirden bileli biz ony açyp, iň soňky gezek çagasynyň ýüzüni görmeli bolar-a. Ine şony ýaly nirede gorap ýör? Goran ýerini bize bir aýdyň neme diýip, siziň şunyňyz ýalňyş, ine gorap otyr. Urşuň içinde gezip ýören oglany alyp geldi. Ýa-da şu şu ýerden eýe Türkiýede halkyna eýe çykdy diýip, ynha meň pasportym hiç zadym ýok. Hany maňa türk konsullyk näme kömek edip bilýär? Men Türkmenistana gitsem häzir zagrany pasportymy täzeläp gelip bilýänmi? Ýa men özümden aýdaýyn-da. Nirede bizi goraýaň? Biz öz özümizi goraýas, öz özümizi. Ine medeniýetli gul bolup aýlanyp ýörüs. Näme diýse tamam şeýdip ejemiziň ejemiziň bir dyrnagyna ýetmejek zady anne beýdip durus. Ine biz şeýdip biz bar öňünde eňilip şeýdip tamam diýip durup biz özümi öz özümizi goraýas. Ýöne konsullyk e, bize daşardan duşman gerek däl. Özümiziň konsullygymyz duşman, Türkmenistanda jenaýatçy topar duşman. Gitseň git, gelip bileňak, gelseň gidip bileňak. Häzir pasportymyň wagty doldy diýip zagranly pasporty hemme e, nemeler uzaldyp berýär-de. Owganystan berip otyr. Owganystan diýip biz dodak çöwürýäs-de şolara. Aý, bu Owganystan diýerler-de. Owganystanyň şu ýerde konsullygy zagranly pasport berip otyr halkyna. Ýöne e, Türkmenistan iň ýer ýüzünde Türkmenistan hiç zadam oňarmaýar. Näme üçin? Türkmenistan hakykat garaşsyzlyk däl. Orsuň elinde hälem. Putin diýe-de 2 2 1 million 2 million halkyň bolsa boldy Türkmenistan ýerinde dursun, e, ýerindäki gazyny men men alyp oturaýyn. Boldy halkyň näme bolsa şo. Ine, ýurduň daşynda-da goranak. E, meň agam ogluny gözläp häzir Moskwada, Russiýada gezip ýör. Men o agamyň işimi şo Russiýada ogluny gözläp urşa äkidildi. E, şo ýerden e, şony şony gözläp häzir e, sir-sepil gezip ýör şo ýerde. Konsullyk näme diýýär? Meň agam o ýerde ogluny gözläp ýör. Konsullyk näme diýýär? Onda bize kons biz özümiz gidip öz çagamyzy özümiz gözlejek bolsak, bir ýerde e, ölülerimiz Türkiýede eýesizleriň mazarynda galjak bolsa, onda bize konsullyk nämä gerek? Halkyň hakyndan, halkyň aýlygyndan kesip, agzyndan çagalarynyň rysgyny agzyndan kesip konsullyklar aýlyk alyp otyr. Halkyň hakyndan alyp otyr. Ýene-de halka eýe çykanak. 87 sany oglanyň jesedini görüpdir. Morga girende. Türkmen şula Türkmenistanly diýenine gir diýipdir, gör diýipdir. 87 sany oglan diýdi. Aýagym sandyrap oglum bolmagaý şuň içinde ýok bolsun diýip diýe dileg etdim diýe oglum ýok eken ýöne çykyp oturyp diýse elimi ýüzüme tutup agladym diýe. Tamam bol ýa o ýerde oglum ýok da diýe da ýöne bulam bir, bir bendäň çagajyga diýe. bir ynsanyň çaga-çaga bularam diýe-de, ýaşajyk häli 24, 22 ýaşyndaky oglanlar gullugyny gutarypdyr o ýere giden, o ýerdenem urşa alynan. Ine, ota nirede gorýa? Içinde daşynda gorýamyş-da. Hany goragy? 87 sany oglanyň, ýaş oglanyň ölüsi ýatyr şo ýerde. Hany nirede gorapdyr? Şonam pul tölemese şol oglanlaryň jesedem gelmeýär Türkmenistana. O ýerde toplam mazara gömüp goýbererler, eýesi çykmady diýe-de. E, Türkmenistanda oglum işe gitdi diýip şondan bir 5 manat gelermika diýip şeýdip ýoluna bakyp oturyr. Ene-ata oňa onça pul töläp ogluny nädip getirsin? Sen. Ondan mundan karz alanyňda-da sen ony soňundan nädip berjek? Türkmenistanyň içinde oturyp nädip berjek? 10 müň dollara. Kimden karz alsyn? Kim kime pul berýär? Kimde bar pul? Men özüm şu ýerde işläp otursam hem 10 müň dollar diýse başym aýlanar. Nirden tapaýyn men 10 müň dollary? Ine, onunjy maddanam Arslan beg sag bolsun okap berdi. Ýöne ine muňam işleýşi şeýle. Içinde daşynda gory diýen ýerini şu iň aşagynda şuny okabildim-de şu wagt. Han nirede gorap otyr? Nirede gor? Agladylar. TikToka çykyp, TikToka çykyp agladylar. Ýaşymyň indi men diýdi keselledim. Ýaramak, çagalarymyň arasyna baryp öleýin ölsemem. Maňa kömek et, hormatly Arkadagly Serdarymyz diýip şeý diýdi. Ho, bu bularyň ha Arkadagam gutarmýar. Biri geldi Türkmenbaşy, biri geldi Arkadag, indi geldi Arkadagly Serdar, soňky gelen haýsy ýene näme? Bu halk bar ýalaka, ýaranjaň halkyň özem-de Arkadagly Serdaryň nirden çykdy? Haýsy ýerde Arkadag bular? Neme diýip içinde daşynda goralýar diýip ene şol aýal dagy şeý aglady oturyp bara men çagalarymyň arasyna gidip öleýin ölsemem maňa kömek et hormatly Arkadagly Serdarym diýdi ýene bir zat diýdi şolam şu ýerde öldi. Pul ýygnadylar. Bir gyz lebaply bir gelin kan neme boldy, rak keseli boldy. Kanser diýilýär da bularda, rak keseli boldy. 6000 dollar sorapdyr doktor. Ondan soň 6000 ondan mundan ýok. Men özüm hem näçe gezek aýlygym alan wagtymda şoňa gidip tämizlige gidýärdim. Her nemeden elime pul düşse şoňa berýärdim. Şol oglanjyga jaň edýärdim, gelip alyp git diýip bara. Gelip alyp gidýedi. Şu gün men 6000 dollara dolduk diýen güni aýal öldi. Şo gelin, ýaş gelin häli 30 ýaşyndamy näme şolar ýaly. Bir sany çagasy galypdyr yzynda. Gürrüň berdi, men şu wagt ýadymdan çykdy da ony. Ine şo ine şeýdip ölenlerimiz bar. Osa nirde bu döwlet bize kömek edýär? Tury. Näme üçin Türkmenistanda biziň doktorlarymyz ýok, sagaldyp bilmeýär? Türkiýä getirýärler, bir ýerde-de näme üçin döwlet döwlet kömek edena dördünji ýerde durýar baýlykda diýip paňňyldamany bilýär. Ýöne näme üçin halkymyza kömek edilenak? Şolar gelin öldi. TikTokda-da näçe-näçe ölenleri nemetde ine kimse TikTokdan görmegem gerek däl. Git kimsesizleň mazaryna. Häzirem indi aýdyp durlar şo mazaryny nemediň düzediň oýulyp ýatyr çökdi aşaga diýip şeý diýip habar berip durlar. Ine nirde neme nädip gorýar? Haýsy hany bize bir aýt aýtsyn bize bir açyklama ýapsyn men ine şeýdip gorýan Türkmenistanyň halkyny şeýtdim diýsin. Ýa bolmasa diýdimika Alýo Erdogan olary bäri goýberme şo ýerde mazary ber ýatsynlar diýdimika? Şeýdip goradymyka? Men siz bu diýibem biler. Men size mazarlyk berdim-ä o ýerden alyp berdim-ä. Oňuşyberiň şoň bilenem diýer. Nätjek eýse diýse, o maňka ýer zat diýer. Ine, ine biziň konstitusiýany bilmeýänligimiziň, şuny okamaýanlygymyzyň, biperwaýlygymyzyň biziň bara halkymyzy getiren ýagdaýy bu. Arslan beg, söz size bereýin sizi. Aýjahan hanym goşjagyňyz bolmasa jemläýelimmi? Biraz uzaga hem çekdi. Ýa Bahar hanym jemle berelim. Şeýtsem. Hawa. Kän. Hawa, ýadatmaýlyň. Ýa uzaga çekdi-de. Ýene dowam Indi ederis. maňa söz gezek. Hawa, maňa nemediň? E, şu 10-njy madda Arslan beg sen goşjak nemäň barmy? E, häzir Goş. Häzir goşup oturmaýyn, bel uzaga çek gidedi. Indikilerinde goşup geçermen. Men muny ýalňyşmasam Umyda hanym bilen hem e, gepleşik edendim bu hakda. 10-njy madda hakda. Hawa şo neme diýme waheý men şo ýerinde şony aýtjakdym o ýatdan çykardym diýeme menem şeý diýermikam diýip otyryn ýöne ýaman uzynam bolup gitjek şu wagtlykça ýöne halkymyza ýüzleniň konstitusiýany hökmän bileliň bu ýaşaýyşdan ýaşaýyş bolmaz baýlygymyzy ýurdumyzy başga bir talap otyr bäre bärde bizem ýeňiýoluk bolup oturmaly neme Nyýazow aýdypda garamaýak diýip garamaýak diýen söz gaty agyr söz. O garamaýak söze biz laýyk bolmaly. Diýjeklerim şundan ybarat. Meni kän gepletmäň. Men ýene häzir bir söz goşsam bar ýene giderin olsam. Sebäbi ýaman janym gaharym gelýär şu düşen ýagdaýymyza-da. Onsoň şoň üçin men şu ýerde keseýin. Sag boluň Bahar hanym, Arslan Kardeş şu gowy düşündirdiňiz ina maňa söz gezegem ýetmedi diýsem. Sebäbi näçe aýtsaň aýdyp oturmaly-da bu kemçilikleri, bu jenaýatlary, bu konstitusiýanyň üstünde bu konsullygyňam edip oturan jenaýatlary hemmesi şu konstitusiýanyň üstünde oýnalyp duran bir jenaýatlar bular. Entek bulardan hasabam soralar. Hökman täze Türkmenistanymyzda bulary hasaba çekiler diýip düşünýäs biz. Ýöne şoň üçin hem hökman watandaşlarymyza şu konstitusiýany öwrenmekligini ýa-da şu biziň ine aýdyp berip oturan maddama-madda düşündirip oturan şu çykyşlarymyzy hökman diňlemeklerini ýene bir gezek ýatladyp geçeli. Hoş sag boluň, gijäňiz rahat bolsun, kärdeşler. Aýjahan sag bol. Bagyşlaň menem bir zat goşjakdym. Bagyşlaň. Bagyşlaň. Ýa-da her bir maddany yzyndan tutup kowalap işletjek bolsak muňa ömrümiz ýetmedi hiç bir watandaşymyzyňkini ýa hemme watandaşyňkini goşup etjek bolsak ömrümiz ýetmedi. Diýjek bolsanym ildeşler munuň çözgüdi diňe ýaňky ýurdumyzdaky baýlygymyza eýe çykyp gazymyzyň salgyty nirä gidip oturan diýip sorag ortaýa goýup muny hem hazynaya geler ýaly hala getiren wagtymyz ene şu aýdylyp geçilen ajylar, durmuşlar, ýetimçilik, ýene nämeler, ýene nämeler bu zatlaryň we bu konstitusiýanyň işlemeýändir hemmesiniň çözgüdi şo taýda. Şu hazynamyzy, gazymyzyň salgydy geler geler ýaly edip ýurdy gurýas. Ene şo wagty hem hemme zat ortadan galady bu meseleler. Aýrylar diýjek bolýan-da. Ondan soňam hani bu maddalaryň işlemeýändigini e, daşary ýurduň synçylary hem e, halkymyz hem bilip otyr muny gaýta-gaýta subut etmegiň hem e, bir geregi hem ýok diýen bir düşünjeler hem e, ildeşlerimizden hem aklyndan geçendir-de. Emma şu taýda Yani bizi aldalan otanymyzy, elimizden hak hukugymyzyň alynan otanyna gelejekki nesillerimiziň şunuň ýaly aldalanmazlygy üçin şunuň ýaly kemçilikleri ýaşamazlygymyz üçin bir göz ýetirmegimiz gerek. 21-nji asyrdamyzda munuň ýaly kösençli ýaşamak has aşalyk zatlar bu zatlar 21-nji asyrda. Ýetim bolmak bir başga bir millete ýa başga birisine özümizi ulandyrmak bu zatlary gelejekki nesillerimiz ýaşamasyn. Goýberilen durmuşymyzdaky ýalňyşlyklar gaýtalanmasyn, kesilsin bizde. Diýip şo üçin şo zatlary göz öňünde tutup bu gepleşikleri edýäs. We ondan soňam ýagny bu gepleşiklere belki beýleki kardeşlerimiz hem çykyp gürrüňini etmeyi etjekdirler, etjegi bardyr. Ýa-da hiç aramyza gelmän ýürýän ildeşlerimiz bardyr, bu zatlaryň aňyrsyna çykyp akyl ýetirip bilýän. Bular haly çykyp gürrüň berjekdirler. Oglandyr, gyzdyr, bu ýurtdaşlarymyz bardyr. Içi hujudan dolup duran gepleşiklere goşulmak isleýänler bolar, bular çykyşlaryny, pikirlerini paýlaşarlar. Bu maddalary öwrenmegimiz gerekde. Hem goýarylan ýalňyşlyklary düzetmegimiz gerek. Men soň soň size şulary goşmak isleýändim. Sag boluň. Sag boluň Arslan kardeş. Hanym. Sag boluň. Onda geljekki gepleşiklerimizde görüşýänçä. Öz pikirleriňizem kommentlere.